Rajasthan filmi Hüdürliye. Kanu Çahan'ın filmi. Maşgala mertebesi. Filme katnaşıyalar. Jitendra, Rishi Kapoor, Juhi Chawla, Anita Raj, Asha Parekh, Om Prakash, Astrani, Satish Shah, Hindu, Gulshan Grover, Kader Khan. Sinaryini yazarlar Keshav Rathod ve Kalptaru. Filmin sadın yazarlar Amar ve Uptal. Filmin himayetgari Kanu Chauhan. Filmin rejissörü Kalptaru. Sita. Ava? Öy bedepsinle. Bu ne men şanına? Siz azıcık kelleğini işledin de pikir edeyin. Eğer kellede dini işin pikiri. Aytsana ne mollu? Ağam, Bu ne mi? işiňizden başka hiç yadınız üçün ağam. Bugün sizin toy toňunuňyz ahry. Şona munda aýtdyňyz. Doğrudan unda ayttırın. Büyük götür unduptırın. İnni yadınıza düştü mü? Bu da varan şanında nämedir bir zatlar oýlap tapmak gerek. Taptım. Siz onu alıp gidin. Mene bunu alıp gideyin. इनके वचन जैसे रामायण और गीता मन मंदिर में इनको बिठा के क्यों न करे इनकी पूजा भैया मेरे राम भाभी सीता भैया मेरे राम भाभी सीता भैया मेरे राम जैसे भाभी है सीता इनके वचन जैसे रामायण और गीता इनके वचन जैसे रामायण और गीता भैया भाभी ने पाला हमें वो कोई कांटा कभी भी न चुभने दिया फूलों जैसे संभाला हमें प्यारे होगा न कम कैसे भूलेंगे हम भैया भाभी के उपकार को भैया भाभी के उपकार को भैया मेरे राम भाभी सीता भैया मेरे राम भाभी सीता
अपना निभाएंगे हम इनकी आंखों ने देखे जो सपने यहाँ सच होने कर दिखाएंगे हम प्यार से घर कोई स्वर्ग कैसे बने हम बता देंगे संसार को हम बता देंगे संसार को जीजा मेरे राम के राम सीता इनके वचन जैसे रामायण और गीता इनके वचन जैसे रामायण और गीता मन मंदिर में इनको बिठा कर क्यों न करे इनकी पूजा भैया मेरे राम भाभी सीता हाँ भैया मेरे राम भाभी सीता हाँ भैया मेरे राम भाभी सीता हाँ भैया मेरे राम भाभी सीता Han ýören gün agam ýanyna baraly. Uyur, näme gorkýan rýtdiňmi? Näme? Sen näme agamdan gorkaňokmy? Gepi başga ýaňa çekme. Men oňa hakykat aýtmakdan gorkamok. Yalan sözleme. Sen agaňdan gorkamak diýdim. Sen maňa tökmet atjak bolýarmy, şeýlemi? Sen yalan sözleýän. Özüň ýalan sözleýän. Sen yalan sözleýän. Ýok, Yine magap garata başladyňyz my. Dinleseňiz lan agam. meni dinleň. Men dinleň agam. Ýok, men dinleň. O ýalan sözleýär. Sen yalan sözleýän. Ýok, sen. Sen yalan sözleýän. Özüň ýalan sözleme. Maňlyňa berýän ätir. Betetsene mohon. Näme on gahyryny getirýän? Dogry aýdýaňyzmy da, men bilen söwüşip ýör. Yuwaşantyramasana öwenne ilki ödüň adar berip başlaýan. Sag bolun, siz bolmasaňyz näme ullere düşürdüm. Şu öýde diňe siz hakykata aýdýaňyz. Oň diliniň dogrulygyny ödüňiz bilýäňiz ahyryn. Men ol hiç wagtdan beplemok. Görýäňizmi, o ýene ýalan sözleýär. O menden hem beter geplemsek, maňa diýjegin diýär da ýylynyň kuratyran bolýar. Bu näme bollugy? Ýok, hiç da. Yer bolýar. Harçaňlaşmagy nämeden başlady? Serediňe ýuwunulýan otoga ilki men bardym. Birdenem el süpürgüşli geldi-de ilki men ýuwunjak diýdi. Goý yalan sözleme. Bu näme etdiň bolly? Gygyrmak näme gerek? Howlukmady? Ýuwaşlyjak bilen aýdyber ahyryn. Yer näme diýen? Hiç da eşdilen oga. Yuğunmak için ilki men bardım. Men ayam bir ayam otoň içinde durdu. Beýleki boldy, beýdip durdy. Şo ot o bir yerden peýda bolup da men birinji yuğunjak diýip gygryp başlady. Men oňa öýde ýene 10 tane yuwulýan yer bar. Başga ýerde yuwunay diýsem hem öz düýeni tutup dur. Hamana başga yer ýok ýaly. Ýuwunulýan otoga ilki men bardym. Tonuň ogum gözüň körmi? Göreňokmy? Bolşuňyz näme geldi? Birinji men ätledim. Söwüşip durşuňyza edil 5 minutdan suw kesilip soňam hiç wagt suw bolmajak ýaly. Erjesip durmaňyz betedin. Han bar. Sen ne beýdin? Yalançyňky şowna bolmaz. Bir zat aýtmak mümkinmi? Her sapar uyam gitaň arkasyn çalmaň, oň hemişe bökjekläp degişip ýörmesi maňa gatwyr ýarap baranok. Näme üçin ýaramaýarmyş? Şu wagt oýnatmasa gaçan oýnatdym. Garran soňgy. Ýa da sen oň güdüni ýapyp ömür boýu göz ýaş edip oturmagyny isleýärmi? Sen diýen zadyň näme? Oň ykbalyna şatlanmak oyun gülkü ýazylmandyr. Ol çağalykda dulgalanır. Sita. Men sana şu sözler aýtma diýip müňmede gaýtalap aýtdym. Düşünýärmi? Men şu bolgusyz samsyp düşünjäň ýürenýän. Sen ýene atan gita ýaňy bir ýaşynyka ondurmuşa çykarypdyrlar. Oň adamsy ölüpdir. Şolan soň ýitaň dulgarlyk bolýarmy? Bu köni urwatatyň mewreti bir ýam geçip gitdi. Ýene bir zat. Ol şu öýe gelen soň oň köni durmuşy gutardy. Inni ol şu öýüň gydy. Men gydım. Men gydım bolsa dullal düşünüklimi? Gaýdyp şu datlary eşdeýmäýin. Ýöne biz jemgyýetiň kanunlaryny hem urup adatymyzy red edip bilmerse. Men dinallar öz gulu hasap edýän urwatatym jemgyýetim kabul edemok. Şeýlede aýallar zirtwiliň içinde ýaşap, şo ýerde gün görmelliýän adamlara da düp göter garşy. Häzirki jemgyýetimizde dinallyň tutýan orny ýokardy. Häzir olar erkekler bilen bir katarda maşgala durmuşynyň jogapkärçiligini öz gerdellerine deň çekişýärler. Eýle urrunlyň bilen aýal urruny kemsitici bolma. Dogonum, men size petek satmaga beripdim. Olar ne etdiňiz? Ne etdiň diýmek näme? Hemme satylly we salam başga näme bolýar? Bar satylly. Onna pulu hani? Wagt gyzym. Sen petegiň pulunu kimden sorap durdyň? Bu ýalançy kezzap öz atasynym satyp bersin. O sana pul berer öýdýärmi, ha? Aýdýanyňyz näme kaka? Hey menem siz satyp bilermi? Eger satmakçy bolaýsam sizi kim satyn alsyn? Gaplany.
Hani göreyin hani. Yer bu ne molluğu? Hiç de görked hani. Yok, görked yoksa dadır tayak bilen depene bergen. Nime de kaka. Sen nemi men kördekin röýdäňmi? Ödüme geregini ýazyp bilýän, okap bilýän. Bir ine. Çap işet be. Sen men golumy gapyrlyk dolanjak bolýanmy? Näme üçin? Jogap ber, näme üçin? Düşünýäňizmi? Kaka birden amanadyňy tapşyr aýsaňyz, yok, men ýaşaň diýjek boldum. Ana şonda maňa pul gerek bolsa, siz meni nerden gözläp taparyn? Ne şonuň üçin siziň ýeriňizde özüm gol çeker dejek pullar alaýaryn. Ine bar bolany? Ala detme körpeje. Men ölmäge gatyr gystanyp baramok. Men sen ya öňde soňda oňurladym ederin. Bolmasa da sen özüm bilen o dünýalyk giderin. Düşünüň dämi? Gideli. Yok, kowo, gorkaýdyňmy? Ýörany gyýdym. Samsyjak goça. मस्ती के मेले वो मेले में झूले झूले पे सुध बुध जमाने के भूले लागे के संबर महीना महीना भूले से बलवा बदन ये जो झूले भूले से बलवा बदन ये जो झूले ऐसे कटे हो रामा ऐसे कटी रजाई बिंद रतिया ऐसे कटी रजाई बिंद रतिया ऐसे कटी ऐसे कटी ऐसे कटी हो रामा ऐसे कटी रजाई बिंद रतिया ऐसे कटी रजाई बिंद रतिया ऐसे कटी एक रोज फिर दर्द ऐसा उठेगा जो न किसी भी दवा से मिटेगा ये सोच के करते कोई माँ मर गई ये सोच के करते छोटे पसीना कैसे कटेगा रे वो महीना कैसे कटेगा रे वो महीना अरे आगे तो बोल क्या हुआ अकेले में बताती हूँ ऐसे कटी हो रामा ऐसे कटी रजाई बिंद रतिया ऐसे कटी रजाई बिंद रतिया ऐसे कटी रजाई बिंद रतिया Sen näme maňa serediýäň? Men sen gowy tant edip bilýäniňi bilmändirin. Deňe ödegeleri tant etmäge mezur edýäntiň öýdüp durun. Näme üçin men tant edýän? Näme üçin sen maňa öýlenip öýüňe dalyp giden ok?
Keşke bulatlar antat bolsady. Oň näme kynçylygy bar? Ay dağını toymuz tutsun. Hökmanaydyr. Biraz wagt ber. Şo wagt haçan gelerke? Ören teyil wagtdan häzir men giyjä galyan iş yerime barmaly. Maňa kulak as. Onu. Doğunum. Siz berdimdiňiz. Andyçan, men häzirki döwrüň Leyli Mejnunyň ähli gurrunlaryny eşitdim. O her gün ağaty bilen toy barada gürleşekdigine söz berýär. Bilemok näme üçindir gürleşen o. Eger ol agaty bilen gurleşmese, belki men kakam bilen gurleşerim. Dogrymy? Yönüm üçin maňa näçerek töläýärler eken. İslam bahaň aýdy ber. Seret uyajağım, bu kelläň nämeleri okuyuplydygyny, kakam ryp goýberşmem bir seret. Salam Rambabu. Salam Dinderalji. Aýdy berim dinleýän. Men näme? Möhüm bir iş barmydy? Howa. Men sizden bir zat haýyş etmäge geldim. Aýdy berim, näme ýumuş? Men 10 000 kar sormakçydym. 10 000? Howa. Muň öwezine men öz öýümi size grewne goýmaga taýyn. Dinderalji. Howa. Sen şu yerde näçe ýyl bäri işleýän? 15. Şunça ýyllap sen meni tanamadyňmy näme? Men şu jaga 10 000 üçin sen öýüň girewini alarmy? Ýagny siz meni şoňal adam atap edýäňizmi? Başla görüň Rambabu. Men ýalňyşypdyryn. Dinderalji. Eger men kim bir ýerine özümiňki diýsem, muny ýüregim bilen aýdýan. Men boş ýere gürläp duramak. Bolýar. Näme üçin birden kar soramak zerurlugy ýüze çykdy? Men gyýdym bar. Ondurmuşa çykarmaň wagty geldi. Ýigidem ýok däl, ýöne olaram näme galyň pul sorýarlar. Dinderelçi. Siz gyýdyňyň bardygyny odal hiç wagt aýtmadyňyz. Dogrudanam ondurmuşa çykarmak gerek. Oň ady näme? Şila. Salam jenap. Salam gyýdym. Dinderalji, beýle gowher nirde gidilip takladyňyz? Daşynyň müräýmege ha gyýdyňyz ören atyrly eken. Siz hak aýdýaňyz. Göne weli, welisi näme? Bu kora benden gyýdym näçe gowy aýanna da hojaýyn oň bahasy ýok. Ondan bizim döwrümizde iň gowy görülýän zat baýlyk ahyry. Toy galynyň ýalpyl ýulpylysyny görkezip goýbersen, islenip erge tätiýetem gowa ýurlýada durýar. Ýok Dinderalji, muny ýyňy näde dogry? Bizim häzirki dünýämizde de baýlyk adam mediýa, ýöne baýlyk gowda dällip hasap edýän käbir adamlar hem bardyr. Belki bardyr hojaýyn. Ýöne men olar nerden tapaýyn? Oň ýaly bolsa gyýdyňyz üçin täze öýü men tapyp berdim hasap edäýin. Dogrudanam, Ýöneti näme hojaýyn? Ýöne şu öýde 4 dogan bile ýaşaýar. Siz gyýdyňyzyň şoň ýaly öýde ýaşamagyna garşy dämi? Hojaýyn, eger gyýdym awraýyl hojulukda arzulanyp bilse, diňe şat bolardym. Haýry işe garşy bolar ýal men kimmişim? Diýmek onu şundan başlap siziň gyýdyňyz biziň gyýdymyz hasap edäýin. Ýani näme hojaýyn? Gyýdyňyz şeýlan öýünim soğana nikalap alyp berjek. Yok, bu täzeligi men habar berjek. Fikrim etme. Soğana telegrammany men ýiberdim. Şoň üçin täzeligim oňa özüm aýdaryn. Telegramman seni beripdiň. Indi täzeligim özüň aýtmakçymy şeýlemi? Elbetde. Näme, petekçi pul kagydyny düzedenine pulu saňa goýup gidýärmi? Betet, bolmasa gaharma depeňe berýän. Gepleme. Özüň gepleme. Sen gepleme. Özüň gepleme. Sen gepleme. Men sana gepleme diýen tüköt. Näme üçin ýene uruşup durdyňyz? Ağam, mene ertiden geplemok ýöne bu bolin köne radio ýaly geplemen durup bilen ok. Men köni radiomy. Köşeşinani, utanama dokmay. Gowdy ulagymyň nerdedigini aýdym. Bu näme gerek? Belki näme üçin sana telegrammy iýberen biletin gelýändir. Bilýänmi näme ağam? Näme? Ýakyny siziň toýuňyz bolýa. Näme? Toy? Menkimi? Hawa, ýernäme bolupdy. Bana hiç il toy gerek gel. O näme diýdiň molly? Men hini okum tamamlamak. Şoň üçin hem ol işlere bulaşatym gelen ok. Okuwun tamamlamalmış, kynçylyga bulaşasy gelmeýämiş. O näme üçin bidaýan gidinde ulagamyň ýanyna baryp, men öýlenjek geldiň bolýarmy? Howa aýdyp bilermiken? Ýadyr aýdaýar. Ağam, ýola batyrgylygyňyzy ýitirmäk görýin. Häzir bir hezillik bolar. Samsaja. Özüň samsyk. Ağam. Ha, gel geçiver. Aja.
Ömrüňiz uzak bolsun. Ömrüň uzak bolsun. Ruhsat alyp geldimmi? Toy barada eşitip uçup geleyipdir-de. Ana öýlener göli öýdenem çykaryp bilmersiň. Men toyum maradaky meselen çözmezden olur. Ilki özümden soramaly ekeniňi-de. Soramaly ekeniňi, daýda, oňgurlöş näýle? Sohun. Inni näme intini öýermek üçin agasy ondan ruhsat soramaly boldymy? Bolýar daýda. Men oň näme diýjek bolýanyny düşündim. Bana ulalçy. Men sizden ötünç sorýan. Zatlaňyzy alyp ötägdim. Men beýdijek bolmadym agam. Siz maňa näme dogry düşündiňiz? Men diňe öz isleýän zadymy aýtdym. Howalaýyn. Men sen isleýän gözüňni tutman uly ýalňyşlyk goýberipdirim. Seni gözli başly etmek men borjum hem hak hukugum hasap edipdirim. Ýöne borçdur hak hukugyň öz çäginiň bardygyny unutupdirim. Kellämiň gyzygyna dogrusy has öterek geçäýtdirim. Entegi işten geçen o ýadyrgydyň öýüne baragada bar zat goý bolsun edildi diýip aýdaýar. Näme bolar diýen? Gaty gitse hemmeler gurrun ederler. Ramyňa akly ütkäp durup diýerler. Onda wyjdan ýa-da atdan nam nişan galmandyr. Inileriniň erk ygtyýar öz elimde duruy diýär. Inileri oň dogollar dälle hamaly ödünden önün çağalary ýaly hasap edýär diýerler. Bu dogrudanam şeýle? Inim. Hakykatdanam dogollanma bolan söýgüýümden ýaňa gözüm gapylyp öz hakyky ornumy ýatdan çykarypdyryn. Şu ellen bilen sen ese boýa galdyrymda näme? Men sen kakyň däl ahyry. Diňe uly agaň. Ine şu kelle sen öňünde ýazykly. Goýal adamlaryň aýagyna ýykylsyn, adamlar onu kulorom etdirler. Başla men oglum. Ýok agam, beýle sözler men hiç wagt aýtman. Bu kelle biziň kerem keramatymyz. Men öz kellem alagada zirdi bile taşlar. Ýöne hiç wagt agamyň başynyň aşağı egilmegine ýol bermen. Kele sizi biziň diň agamyz hasap edýär. Biziň enemiz, atamyz, howsarlarymyz, dogonmyz bulaň bar diňe siz, başy hiç kim. Men islegim marada aýdallanma ähmiýet bermäň. Men wyjdanymam, dogurluk borjumam. Maňa siziň telegramma iberip, meni çağırmaňyzyň düýüp göter geregem ýok eken diýär. Atalar ogullaryna buyruk berýändir. Ogullary bolsa ony ýerine ýetirmäge ruhsat sorýandyr agam. Ana aýykçek, sen nire barýan? Hoy ýere, hal goýmaga. Bir ulay allan wezipesi. Sen o ýere barmalyl, geregim ýok gyzym. Näme üçin gerek ýok? Sana nähil düşündirsem käm? Onu düşündirmek näme gerek daýda? Sen maňa o ýere barma diýjek bolýarmy? Hawa, Men barbyr barjak. git. Gelinimi de hal goýjak. Git. Yer agam Sohan. Başta buýtar süýtar etseňem, toýdan soň olimpiýa medalyny aljak ýaly baý ylygydyňa. Bakdylysyna kulak abartma, kök bagtyňy dalar. Han ýörüň barady. Ýörenim, ýör. Owadan çatygyny gözüňe erer ýalyl. Bir öýe owadan gelin geldi. Ýöne şeýle şatlykly günde ýakymsyz bir adama bolup geçdi. Yer näme boldy? Uýolarym täze gelin öýüň işiginden girip ýetişmänke dulgita oň maňlaýyna hal goýdy. Hawa. Ey Hudaý, bir erwet zat. Näme üçin onu taklamadylar? Onu kim taklamagy milt edip biljek? O näme üçin? Sebäbi ol şiýtan leýeljek uýosy. Bolanda näme? Oň başga bir aýalyň bagyny ýatyrmagy haky ýokdur. Diýeniňiz näme? Betedim, iteklemäň meni. Seni hiç kimi teklän ogagam. Bolşuňyz nähili? Näme ultmuş? Öň näme günlük bilen öýlendiň? Hani indi barda? Betet hany, betet. Ağamcan, korkudan ýaňa gaç gidäýmegin. Ziyan ýok, bolýandatdyr ağam, bolýandatdyr. Ay yüzlü mahy tabanyň güdüni görmäge hiç ýetdi bilermikäm?
Aýtsana. Näme boldy? Sen görmäge gelen ol ay yüzlü mahtawanyň entek bu ýyň işiginden ätlemenke öňüni gara tümlük tutdy. Tümlük tutdy. Sen näme gurrun ne diýen? Yer näme boldy? Aýtsana. Üstesine de bil kaslayn edilen zat. Bu öýe girip girmenken maňlaýyma näle taňry garganyň eldeydi. Kim ol? Sen kim baradaýdy? Men işikde kim garşylanyp bolsa şo barada. Entek ulyg ýyçykmanka bagtyndan daş düşen hakdaýdyan. Gyýjaga gita baradaýdyan. Şeýla. Şeýla. Sen aýdýanyň näme? Ol çağa ahyryn. Bu durmuşda öýdüniň bet bagtdygyny oň öýden bilen o ahyryn. Ogyz bilýänler, ýöne öýdäkiler bu barada bilýän ekenler. Eýse ýaş çatynjalyň üstüne dul kişiniň kölegesiniň düşürmezlik, sen agyň aýalynyň borjy dälmidir eýsem, şeýle dämi? Kulak at Şeýla. Şuň biziň birinji gejemiz. Şu işi öňü bilen men sana bir zat aýdyn. Şunu sen hemişe berk ýadyňda saklamalysyň. Gelnejen janyň ne ýüzüne durup, ne de arkasından ýerbet gurrun edici bolaýmagyn. Sebäbi o bizim üçin edil öz ejemiz ýaly. Men bolsa ejeme dil ýetirilmegine asla ýol bermem. Diýme onna men Sana ýene de bir zat. Bu öýde ullary hormat goýmak, kiçiler söýmek kanundur. Şu öýde ýaşaýan her bir adam bolsa bu kanuny boyun bolmalydyr. näme üçin bu ýyl hyzmatkar gyrnak bolup gelensiň diýip gönläp aýdan zok. Innesilem ünsleриňde diňleň. Eger agyňyň aýaly şu öýde gelin hasap edilýän bolsa, onda menem bu öýe hyzmatkar däl, gelin bolup gelenlerin. Aýdara sözüm ýok. Öýe gelenine bir gecede geçen ok, eýem öz hak hukuky barada gopgun todurup başlady. Dogry da. Menne hakym ýokmy? Bugüne gita ertir bolsa her öň ýeten maňa etjegini etip ýörmelimi? Dilini saklahany. Eger kimdir bersen şu samsyklaş sözüň eştäýse, Hawa, näme der öýdän? men günüm aglar. Soğunyň bagty ýatypdyr diýer. Ýok, men bagtym ýatypdyr. Şu öýe gelip işimi gaýdypdyr. Maňlaýym gara bolup. Boldy befet. Bu nikah ýejeti däli, başa gelen bela beter. Men biýawraçylygym. Gör nämeler pikir etmedim. Ýejem çağı kam aradan çykdy. Oň ýüz keşfem gödüňme gelen ok. Owa. Diňe gelnejem bilýän. Onu öz ejemiň mehrini gördüm. Oň ýüzüne seredip, dünýedäki ähli aýallarym şoň ýaly mehremdir öýtdim. Emma bugün seni görüp, sen sözleň eşitip, dünýedäki ähli aýallar ýigrenmäge başlandygyma göz ýetirdim. Eşitýänmi ähli aýallary? Sen doğrusun, menem doğrun. Biri-birimize seyredişýäs. Mohan. Mohan. Sen net poswalan arabaya jygyllap, goňşulamyň ýüregine düşdüň. Gör ahyry. Gör nähili duýgulum bar. Mohan. Sana. İň olmany saat urulna bir rekmin gelsin. Görgül kepderjikleri nesin agsyn. Gör olong eýýän gyzygyny gal. Bar gödişiň bilen bolsan aý. Eşek tag pram ötümlüğünün gymmatyny bilmezmiş. Bazarda haltatyny müňden satýarmyşlar. Eşek bolsa onu edil çaýryan ýal ýyp durmuşsun. Sen men garşyymda, men sen garşyymda. Akadanyň artist pandit Mohan penjeresine gutalyp çünkü bilen şakırdasa da gargadan bilbil bolmaz. Muň üçin iň bolmany sesin bolmag gerek. Ýöne gynansak da şo seni duýlanokda. Hey, sen ayaklı aydın tadı kurama hani? Bolan okuyun görkez vakal kimin kargadı kimin bilbillik desine belli var. Saat guroluna yanap hatta lalam aydıma düzünlenip biler. Sen saat gurolunu hene düz, onsan men razilaşarın. Şey diysene. Bol ya. Nire? Sen aydım gıdıklanır ya dem, yör men sana aydım aydık bereyim. मैं तुमसे प्यार करता हूँ, हाँ हाँ जी प्यार करता हूँ,
दीवाना वार करता हूँ मैं तुमसे प्यार करता हूँ मैं तुमसे प्यार करता हूँ हाँ हाँ जी प्यार करता हूँ दीवाना वार करता हूँ मैं तुमसे प्यार करता हूँ ये दिल चाहे बस तुझको देखा करूं बिना देखे तुझको मैं जीना सकूं ये दिल चाहे बस तुझको देखा करूं बिना देखे तुझको मैं जीना सकूं हुआ प्यार तो प्यार क्यों ना करूं किया प्यार तो क्यों किसी से डरूं मैं तुमसे प्यार करता हूँ हाँ हाँ जी प्यार करता हूँ दीवाना वार करता हूँ मैं तुमसे प्यार करता हूँ Sen näme edip dursun? Han dur. Sen hamile ahri. Otağı barda diýinsiň al. Ayalogyn, hizmedama şu wurdatlar aýdýaňyz, bar diýinjallyýaňyz, menem öz borjymy ýerine ýetirmeli. Öz wezipeňizi hojalykdaky galyk gaçaklaň arasyna goşup, zirzibiliň içine taşlap bilersiňiz. Oň bar ýerini gymyllamarsynam, işleşimiz yaramaýarmyş. Oňa zat yaranok. Ana gördüňmi gelin? Men saňa şu ýere gelmediýdimi? Näme günlük bilen köýkü taýýarladym. Ana, bar daýalanyny da. Howala, elbetde. Şuň ýazatlar üçin meni hiçe ýazgarýaňyz da. Bar ýok bir näçe köýke ýeri döküldi. Ýöne bu bar azabym biderek boldy diýmege esas ýok. Sen aýdýanyň näme? Men näme ýalňyş ýa näme dogry gürledimmi? Ay ýokla. Men siziň gurnaýan oýunlaryňyň manysyna aňyrýany bilen düşünýän. Süýji sözleriňiň aňyrsyna nämeleriň ýatanlygyny bilýän. Siz näme? Üý işlerinden men başym çykmaýanlar öýdýäňizmi? Bagşlaň elbetde men kakam garybam bolsa geday däl. Şyly inni betet. Betet diýen. Peşeden pil ýatama. Men hiç tat diýmedigim. Ha ola. Men diňe peşeden pil ýasap bilýän. Diňe şonu başarýan. Siz bolsa adamlaryň diňe ödüni üýüp, meni bolsa yamanlamaklaryny diýäňiz. Bolýada. Siziň golasyňyzda ýaşap, şu zatlar görmek maňlaýymyza ýazylan bolsa, onna görübersiz. Gidel aýalogyn. Şyla, sen sita gödek taraşdyň.
Oň häsiýeti elbetde älahyrin. Oň ýüregini bize bolan hiç ýeligrenç ýoga. O bizi hakykatdan hem gowy görýär. Hakykatdan hem gowy görýär. Eger hakykatdan hem gowy görýän bolsady, onda toýgunymyzyň ertesi ähli açary elimide bererdi. Saňa açar berdilermi? Bermez. Hatta görkeden ogam. Özü bolsa açarlary biline asyp, uzaklygyň maharan ýaly bolup aýlanyp ýörmäni bilýär. Oň üçin diňe uýasy kapysa gita, dünýädäki ähli sawnlary ulansaňam onu kapadan taplap bolmaz. Sen biderek kire köp lakkyladyň. Ýöne açar barada ýanyň bolýan hakykatdan hem uğruna ýok däl. Siz gelince? Sohun, sen haçan geldin? Gedir şu an. Ağamın ýagdaýy nähili? Ýagdaý nähili? Olaňar. Ýagdaýy gowy diýsene. Onu telegramman maňa kim berdi? Telegrammany? Kim berdik? Şam, sen ýiberen nädelsiň? Men mi? Yok. Men berdim. Sizmi? Hawa. Sebäbi men inni soğun şu ýerde ýaşap, men işlemme kömekleşdim, ýen karara geldim. Menmi? Owa sen? Ağın beýtmäge Şamyň haky bar. Ağamyzyň islenlik karary düz üçin borç hem kanundur. Sen onu dinlemelisin. Ýöne häzir okumyň soňky ýyllary ahyry. Gelnece ağamyň sözi men üçin kanun. Emma ýekeje ýylym galdy. Sohun dogry diýär. Eger men soğun berde ýaşar diýen karara geldimmi, diýmek o berde de ýaşar. Nokat. Höçjetlik etme. Bilimiň bahasyny sowasyzdan soramaly. Bilim baýlykdyr. Bilimsiz adam özüni ören garyp duýýar. Maňa gulak asyň. Sohuna okuny tamamlamaga ihtiýar berin. Gennejen doguraýdy. Onu gulak asyň agam. Tide kömek etmek üçin men hemişe ýanyňyzda. Ýaşy, ýöne sen ýekedäl. Soğunyň ýanynda bolmagyny isleýän. Maňa dawa gerek gel. Garlarymyz bir kelle gowy, iki kelle hasam gowy diýerdiler. Soğun berkel. Men sellige işim bar. Ine şeýlet. İlki bilen barda şylany gör. Ol sana garaş, bar. Barany. Ýagdaýlaň niçik şyla? Bardadyň boljagy bolan soň menden ýagdaýyň niçik şyla diýip soraýaňyz. Özüňiz hiç da düşünmeýän bolsaňyz, menden bir soramaly kiniňizde. Näme soramaly? Ägirt uly sewdaň işi gaýtdy. Innen menden soraýaňyz. Görüp otursam asyl siziň aklyňyzam kemter eken. Özüňiz bir bulaşýaňyz, meňem işimi görýäňiz. Sewdany näme derejede dolanyrmak ulagamyň hukuky diýýärdiňizle. Men ünsverde dinle şyla. Her kimiň hem hak hukuky bolýar. Ýöne sen welin şu öýdäkilere şeýle zatlar diýmegi hiç kili hakyň ýokdur. Elbetde, oň ýazat menden ýeriden bolsun. Bu öýde bar hak hukuk diňe ulagaňdyr aýalyň geline de. Sitasy üçin hemme zat, men welin hiç kim. Sen näme dama zäherin pürküp ýörsiň? Ine görersiň, şu öýde ýakýan oduňa bir gün öýdüňem janmaly barsyň. Men nämeden gorkmalmyşym? Kakamyň men tide äre beren güni boýdan başa ýanjagmy ýannym, ömrüm kul boldy. Eger beýle bolsa, onda näme dursun? Bar ataň öýüne, ýygyna git. Näme esaslanıp gitmelmişim? Biz asyrlyk ýyllar ýat öýe toý dessory bilen gelip, ýas dessory bilenim çykyp gidýär. Sen öýüň ölmedin. Ýöne öýümiziň namatyny welin soňky ýoluňa uğratmakçy bolýan. Şatlykdyr, rahatlygy bir ýam oduň üstüne okladyň. Eger men şeýle erwet bolsam, näme üçin men öz ellerim bilen bog öldürem ok? Seni boğmak näme gerek ay? Sen men üçin birinji nikah ýeýjämizde şu öýe öz awyňy pürküp başlanmadyň öldüň. Men tamsyk şuny çelli, sen ýüregiň wagt gelip zäherdir kirkimirden arsalanar diýen umyt bilen ýaşap ýörün. Ýöne bar puş, şundan başlap men sen üçin öldü bilay, senin men üçin öldüň hasap edýän. Düşünýäňdämi? Sen men üçin öldüň. Mohan, dinle seni. Men sana bir zat. Bilýän.
Sen aladan köp 5 sekund ünsün soğup men dinlemege wagtyňam ýokdur. 5 sekundmy? Sen gurrundan bilen ömrümün yardyna lakluk attın. Bir minçik diýen bolup gelýäň-de, saatlarça ýydyny men lak kylýan, kellämiň içiniň edil garynja hinne döndürýän. Dik düşdi, ýene 5 sekund çygan diýen bolýar. Dip düşdi. Bolýa, men gurrunlan bilen sen kelläň çeşýän bolsa, onda men gitdim. Bar gidiver git. Seri de men gidýän. Gitjek bolsaň bol, basymrak git. Bir minutçuk garaşay. Men sana şeýle bir täzelik getirdim. Görýän bolyn men bu ýyl sen olardan geçip bilmedim gerek. Geçmäňdi näme? Inneki ýyl taşıraýarsın. Bolýa, hem bol çaltyrak aýt. Ine munyň bolýa. Sen ikilik belgili dogonyň ýagny ağaň şam, günnüz bolsun, giýje bolsun tapawdy ýok. Öz ýatýan otony girdigi wes, o ýerden çykmagyny diýär. Üçlük belgili dogonyň ýagny ağaň sokan bolsa, ýatylýan otony asla giren ogyn. Birdenem ýalňyşyp giräýse-de derrew ılgap çykýar. Şeýle bir ılgaya, ılgap şäherden çykyp gidýär. Bay diýerler dogry. Hey, dik düşdi. Näme hakda pikir edýän? Ha, näme hakda? Men dörtlük belgini aly dedýän. O nähil bolarka? Dörtlük belgimi? Dörtlük bu men. Men näder öýdýäňmi? Wagt sen şeytanjyk. Men ilmydamy güýmep okumagy goýaňok. Biderek zatlar aýdyp, men okumakdan ünsüm zowýan. Şuna menden tapmardyň. Men sen gözüňe görkezerň. Bu haty sede soğukanyň ýakyn dogusy ýa-da. Biz oň bilen blok goýas. Soğukanyň ýoluny ýitirip berenligini side gynan süren habar edesiň gelýär. Ýyg-ýygdan içki içmegi dowam etdirýär. Ağam, bu sizmay? Oğa men. Köpden mer inim soğanı görmändim. Onu katı göresim geldi-de, bärik gaýty berdim. Men odal hiç wagt inimin ýüzüni şeýle ýagdaýda görmändim. Men onu hatda şu ýagdaýda görernip asla göz öňüne de getirip bilemokdym. Öýden oku diýip gaýdyp, mum ýatakanada ýaşap, demem ören oňat okuyan inijigim. Sen maňa bir zat aýtsana, haýsy oku mektebinde kimiň eline bu zatlar öwrenip ýörsiň? Ağam, siz maňa näme dogry düşünýäňiz? Bu ýerde başga näme düşünmeli? Soğan, eger adam hiç zat görmeýän bolsa, onu düşünmeklige çalyşyp bilerdi. Ýöne men häzir ähli zady görüp durna. Senden kukurap duran spiritli çiğin ýygnam, eliňe dakylan güllerim görüp bilip durna ahyryn. Badatlaň bar inim günäkärdiňe şaýatlyk edip dur ahyry. Ýok agam. Aýdýan datlaňyň bar näme dogry? Siz hakykatyň nämedigini bilýäňiz. Sen entek çağı soğan, men bilýän bar zady bilýän. Şeýle sen köňlüň güýran etdi. Şoň üçinem sen öz ömrüňi töwekkelçige salýan. Şeýle däminim? Howagam, näme dogry diýän? Men şilan sen kalıma bitmeyecek yara salanını bilýän. Muňa düşünýänim, ol sana zenanyň ärine bagş etmeli hormatyny, nähir muhabbetini bagş etmedi. Yer bolýa, ol samsyk diýeli. Ýöne sen akylsyz däl ahyryn. Senim höççetlik bilen jogap berdiň. Inim bu dünýäde özüň bu diýil alyp barmak bolmaz. Eger şeý edilsedi, onu dünýämiz bir wagtlar ýom ýok bolup giderdi. Siz onu tanaňyz agam. Men onu ençemegede aklyna aýlajak boldum. Emma oň agdymdan sözler agy zäher dökülýär. Oň söz bilen yaralaýşy hiç kim kılıç bilenim yarala bilmez. Ine görörsiňiz agam. Şeýle bir gün geler. Ol aýalyň biziň tutuş maşgalamyzy, biziň barymyzy derbi dagyny edip taşlaýyşyny özüňiz şaýat bolarsyňyz. Onda bir ýumuş berjaýet. Soğan. Intege sen agaň diýeri. Emma ömür tanapynyň üzülmegine az galan bolsa gerek. Oňa çelli bolsa, yaramazlykdan özüň gorap sakla. Agyň ölensoň oň jesedini oda tawşyr da, soň islam zadyny ediber. Agam, beýdimen agam. Meni mundan artyk utandyrma. Bağışlaň meni agam. Bu näme ötüň? Ähli zatdan andyçýan.
Qaydıp hiç vaqt arak şeraba qoloylaşman, hiç vaqt. Doğru mu? Onunla gideli. Gör öye qaydalı. İnna bundan artık bir yerde yaşama. Yok ağam. Men hormatsylygyň belentliginden masgaraçylygyň girdabına qaçdym. Şol belentligi özüme ýene qaytaryp getirýänçem, men size masgara bolan ýüzüm görkezip bilmen ağam, sohum. Ağam, maňa ak pata berin. Öz beren adam berja edip bilmegim üçin maňa ak pata berin ağam. Eşdiýärmi mona? O ýerde köp evlenmäge urgun. Çağaň dünýä inen wadyna derrew ýygyna gaýtgyn. Himme zat yaradanyň elinedir şeýle. Maňa bagly zat barmy näme? Sen sözleň maňa käbir zatlar ýatlatdy. Bilýärmi? Birinji nikah gijamiz ärim maňa nähil bir tawsyryk berdi. Nähil tawsyryk? Şuň ýaly, eger täze gelin şu öýde ýaşamakçy bolsa, onda uly geliniň aýagynyň aşagynyň tozy bolup ýaşamaly bor. Näme? Hawa, şoň ýaly, antiçen. Eger yalan sözleýän bolsam, ölmezden öň bogudymdan bir urt suwam geçmesin. Ol ýene de ulum ulu boli, kiçik eline de boyun egmeli bor. Göwünemedik gidiversin neydi. Giýje galayma, soň boyun vurmaly bor. Şeý diýsene, boyun vurmalymy? Diýmek bulara gelin däli, hyzmatkär gyrnak gerek eken. Diýäniň näme mona? Ol gyrnak bizden müňse gow ýaşaýa, berde uli barzada çydap dymyk gezmeli, düşündiňmi? Inni men ýagdaýa düşünüp başladym. Kiçik gelin eýem 11 bolupdyr. Basym otly geler. Mohun hinidem gelen okmy? He, mohuny garaşýarmy? Oly ikmanny biziň üçin 1 minutdan wagt tapmaz. 24 sagatyň dowamyny kim bilýär? Nerelerde şatlanyp tans edip ýör. मौसम ये सुहाना है मेरा दिल भी दीवाना है मौसम ये सुहाना है मेरा दिल भी दीवाना है आज जाने की जिद न करो आज जाने की जिद न करो दिल को मुश्किल मनाना है दिल को मुश्किल मनाना है मौसम तो बहाना है तुम्हें मुझको सताना है अजी रोको ना जाने भी दो मुझे रोको ना जाने भी दो दुश्मन ज़माना है दिल का दुश्मन ज़माना है खुशबू हवाओं में है तेरी उल्फत की रंगत फिजाओं में है तेरी चाहत की खुशबू हवाओं में है तेरी उल्फत की रंगत फिजाओं में है मौसम ये सुहाना है मेरा दिल भी दीवाना है
सबसे कह देंगी फूलों भरी वादियाँ, चुगली खाएंगी ये महकी तन्हाइयाँ। सबसे कह देंगी फूलों भरी वादियाँ, चुगली खाएंगी ये महकी तन्हाइयाँ। बात मुद्दत के मिलने का मौका मिला, फिर दोबारा ये मौका मिलेगा कहाँ, मिलेगा कहाँ। आज जाने की जिद न करो, आज जाने की जिद न करो, हाय दिल को मुश्किल मनाना है, दिल को मुश्किल मनाना है। मौसम तो बहाना है, तुम्हें मुझको सताना है। आज रोको ना, जाने भी दो, मुझे रोको ना, जाने भी दो। हर दिल का दुश्मन ज़माना है, दिल को मुश्किल मनाना है, दिल का दुश्मन ज़माना है। दिल को मुश्किल मनाना है। Kulak as. Eger men sana bir zat diýsem gaty görmezmiň. Sen maňa gatwar riyazat diýseň, men öýkülemen, aýdy ber. Durany. Ay yok yok. Bol ya. Onna men gidýän. Dur. Sen nire barýan? Sen uyan bilen gürleşdine. Näme arada gürleşeýin? Dur sana. İlki näme diýjegim diňle, ikimiziň toýumuz bar ada. Toy? Toyumuz var adamy. Men mi? Uyan bilen mi? Yok, başarjak gel. Sen ağaň bilen gürleş, düşündiňmi? Men ağam bilenmi? Gorkurýan näme bar? Bol ya. Aýt, haýsymiz güýçli, haýsymiz batyrgay, kim? Elbette men. Başy kim bolsun? Kim hat edermen? Elbette men. Diýme onu kim gürleşmeli? Men. Ana bolly. Ay şeytancık. Bular nereden çykdy? Mohan, Baryan. Owa men diňleýän. men sana sagat 2-de otlu durulgysyny çenli alyp gitdip telegramy berdim. Elbette iyi beripdiňiz ýöne men o ýere gidibiljekdäl. Ertir kriket ýarşym bar. Bugün bolsa türgöleşik geçmeli. Şoň üçinem gidibiljekdäl. Gidibilmejek bolsaň öňünden aýtmaly ekeninde. Men tidiň bilen näl? O gelnejem bilen gürleşýän. Gidibiljekdäl. O nähil gidibiljek gelmişsin? Gitmen bökerem. Ayarlagyn, ýür gidip oňa ard edeli. Howa. Gidin. Janyňyz sag bolsun. Ard edin. Başga başarýan dadyňyz barmy diýsene. Ýöne uly gelnejem sizi ýalyal. Ol men üçin edil ejem ýaly. Aýdy ber. Ayarlagyn. Siz maňa bir zat aýtsaňyz lan. Siz her öň ýeteniň bizi kemsedip, bize göwnüne gelenini arkaýyn aýdyp ýörmek üçin bizi gelinetni wallaňyzmy? Näme boldy? Kim seni kemsidýär? Ýöne men bilen oýnatmaň. Kollejde sahna oýunlaryny men özüm köp oýnadym. Barda da aňyrýan bilen bilýäňizde kim kemsedýär diýip soraýaňyz. Durmuşda şeýle bir kanun bar. Eger wagtyna gönläp aýtmasaňyz, onu başgalar size gönläp aýdar. Sen gepleme. Gita ullon gürrüne goşulma. Siz bugün ýene söýüşmek niýeti bilen geldiňizmi? Özümüz gelmedik, gelmäge mejbur bolduk. Mendiňe bir zat sorasym gelýär. Şu öýde men ornum barmy? Bu sorag nereden gelip çykdy? Seni hemmelerem gowurýa, hormat goýýa. Goýsaňyzla, meni äsirin oklar, üstüme tüýkürýärler. Ähli ıhtiyarymyz elden gitdi. Bir de hatta aşhana girmegen bolanok.
Uyam, yadınıza salın. Neçe yıllık aşkhana gireňizde başyňyz aýlandy. Özüňizi erwet duýduňyz. Şu ýagdaýyňyzda size aşkhana girmege diňe düşmanyňyz ruhsat eder. Size otoňyzdan çykmak bolanok. Sen azajyk geplemen oturup bilmezmiň. Biz oň bile gepleşýär. Sen bolýan başgalara gelegen mereňok. Edil häzir bulan körpesini üýe gidýän, otlu duralgysyna çen alyp gitsen edidim. Näden mi öýdýäňiz? Men wagtym ýok, gitjek geldi. Mundan beterem äfermezçilik bolarmy? Men bu ýagdaýa çydamok. Dime onu moğun tengoğunu deyiptirdi. Qayg etme, bir üýşip oň bilen gürleşäýär. Häzir rajyň kakatı geler boli, men oňa seni otul duralgysyna eltip gaýt diýip aýdaýaryn. Bolýarmy? Hawa, elbette öğreniňiz. Adamyňyz aýdarsyňyz bolýan, o men otlu duralgysyny eltip gaýdar. Aslynda boli siziň buýrugyňyz bolmasa, bu öýden hatda siz hem daşyna çykyp bilen oga, ýöne bolýan, men göwnüme näme gelse şonam ederin. Uyam, siziň diýeniňiz näme? Şu gurunlar sizi dedeyen röýdýäňizmi? Geplemen otursan gowy bolardy. Edebi ikram bolmy? Uyan taýatyna geçägede şady horram bolup hedil edip ýörsiň. Baş şoýda bolan bolsaň, çüýlenen ýaly bolup burşda oturmaly bordyň. Ykbalyňa näle dokardyň? Hemmeler sen üstüňden ulardy. Göre, maňlaýyna hal goýup, gözlerine sürme çekip, taşlaryna tow beren bolup, durmuşa çykmadyk gyzdan hiç biren beýdip özüni beden bolup ýörenok. Yer sen kimmisin? Ay öýdüni bedetdire. Sen durmuşa çykyp bilmän oturan gyz ahry. Ýok. Ýok. Ýürýän gideli. Bu zatlar oň oýny. Muny ýene ardylap taklanyp bolýarlar. Bir çemin tapsalar, muny durmuşa çykarjaklar belli ahry. Gideli. Ýok. Gite, goý ağlama. Ağlama goý. Bikem, giyte nahara ýygyna gaýtardy. Bikem, siz eşitýäňizmi? Giyte nahara ýygyna gaýtardy diýen. Ramu, oňa aýt goý men ýanyma gelsin. Bolýa häzir. Uyam, siz meni çağırdyňyzmy? Gite, ýyna harňy. Ýok. Bugün men agdym bekli. Ağzım mekli? Benem oldu Gita. Uyam, men öz günälerimi ýumutlaýan. Dul halyma durmuşa çykmadyk gyýdýal bolup ýaşadym. Bihabar ekenim. Emma barbyr günä işediklerini. Dowlan wagty ejesinden çyda düşeniň gülmäge bagtly bolmagy haky ýokdur. Şol günälerim üçin men bütün ömrümi agdym bekli geçirmeli. Bütün ömrümi agdym beklemeli bolýan. Gita. Dur Gita. Sita. Bu näme boldy? Bu ne dul zenanyň eşigini geýipdir. Oňa kim aýtdy? Senden sorýan jogap ber. Gita ne çağı del. Ulugil. Jemiyetiň ýöreden dep desturuna görä o dul zenanyň eşigini geýmeli. Dul zenan ýalam ýaşamaly. Men beýle zatlara garşy ýene tatynyň nadanlygy sebäpli näme üçin çağı jebir çekmeli? Men beýle dep desturlara da düdgüllere de hiç düşünemok. Gita bu zatlar kim aýtdy? Sen nädip o zatlar aýdy bildiň? Men sana gadagan edipdimi? Men oňa aýtman ýalňyşan ekenim. Bolsa-da oňa şu gün mona bilen şyly aýdaýypdyr. Näme boldy? Bu näme boldy? Sita. Näme üçindir bilemok. Göwnüme bolmasa, bu öý Göýe ýene tamyň arzu hyýallarynyň miwesi bolup, oň ötüp örgünmek üçin men bütün çağalygymy, ýaşlygymy, bütün ömrümi şu diwarlara siňdiren ýaly bolup durun. Emma bugün oň diwarlaryna jaýrygatan ýerler görünni. Söýgü topragyna bina edilen bu öý men göwnüme bolmasa raň atyp çaýkanny.
Men düremegdeş maşgala mukaddesligini söýgü hem katamdan işlen sapak arkaly düzdüm. Emma bu sapak bugün gözümün öňünde bölek ödülüp ýatýar. Beýle zatlar diýme gör. Gita. Men tam tızagım. Gör sen nirde oturan ekenim. Seret men sana näme getirdim. Sen ağlayanmı? Eginine näme geyipsin? Bu näme oýny? Bu oyun näl? Bu men durmuşumyň hakykaty. Bu nähili hakykati? Nähili? Men kijijikkem, inatam men durmuşa çykardy. Çağakam adamym ýogaly, şeýlelikde kijijik dulgyjagaz bolup galdym. Sen hem şonu kabul edip aldыңmy? Şo toýteň ýadyňa düşýärmi? Oduň daşyny aylanan şu adamyň ýüzkeşi gödüňe gelýärmi? Biziň döwrümizde kim şo gadim diýip desur ýöredýär? Kim bilen ýaşaýar? Yok mohan. Belki döwür ütgese ütgenler, emma diýip desurlar ütgen ok. Jemgyýetiň kanunlary ütgen ok. Kim ütgän ok diýip aýdýar? Eger ütgemedik bolsa men ütgederim. Men saňa öýlenjek kädiriň ödünni agam bilen gürleşek. Mohan Hudaýyň hak üçin agyňa zat diýme. Eger ol sen dulgyda öýlenjek bolýanyňy bilese, ol bu urga çydamaz, ýalbarýan. Bu adalatsızlyk bolýar. Men bütün ömrüme bu öýe minnetdar bolmaly. Şoň üçinem olasy dolaw bozmak islämok. Ýalbarýan taňa mohan. Hatda ýalňyşym gaýdyp o gydyň adyny agdama. Şuňdan başlap bolsa, sen duş gelip söýen gydyň. Sen üçin öllü hasap edäý mohan. Yok Gita. Sen nämeler diýip dursun? Bu söýgüden ýüze görmek gerek mohan. Doğanım, men olayı gaýdyp barman. Çäretim tapdy, men bu ýetirlikden boşat. Ol adamlar maňa yaranok. Ýöne men adamymdan gorkýan. Ol maňa gaharlanaýmasa ýaxşydyr. Näme diýdiň? Han ýene gaýtala, sen näme äriňden gorkýanmy? Şu duran är kişiň uýaty bolup, äriňden gorkýanmy? Ýer diýen söziň manysyny düşünýänmi? Haçan er kişi ayal tarapından baskılansa ona er diýilýär. Arkada ýanjym bolan belli kezzaplaryň öňünde kasam edýän. Sen eriňden gorkmak bilen men güdüm gar edýän mana. Sen meni maskar etdiň. Men nädeýin doğanım, men ejiz. Mana. Sen meni maskar etdiň. Düşünýänmi? Sen men adyma osmat getirdiň mana. Ulas. Yok men olayı barman. Barmaly bar. Barmak gerek. Bar zadyň hötdetinden geler. Bar ura. Hiç zatdan gorkma ura. Bar zat owalar. Mona. Ödüm doýuşuň gowy? Gowy. Lukman muňa näme bolýar? Haýşe diýen bärik girin. Jenap Şam, häzir aýalyňyň ýagdaýy ören gümürtüp, öwreňe berip gödöwçilik edilmese, haýsydyr bir zat ony biýinçilik bolmaga mejbur etdi. Soň kömegimiz degmedi. Siziň aýdaňyz näme? O ýagda ýaşaýly, şoň üçin hem şu günüň özünde aýalyňyzy haýsydyr bir daglyk şifahana alyp gidin. Oňa şo ýer gowy yarar. Ey Hudaý. Lukman dogry aýdýar. Uyam alında şu sekundyň özünde daga tarap gidin. Qaqama köpeş taşyrdy. Ýogsa men özüm siz bilen giderdim. Wagt häzir men işim ýetipdi.
Yine bir kununa wagt tapardım. Siz wagt tapýançaňyz aýalyňyzy ýitirersiniz. Aýalyň ýanynda durmuş ne ajaýyp. Eger onu ýitiräýsen hiç bir işem kömek etmez. Şeýledem Lukman. O dogry aýdýar. Aýalyňyň ýagdaýy gatar. Kulak asın. Ýadyr men uýamdyr ýegenimiň ykbaly çödülýär. Bolýa ýagşy. Men şunun ödünne monan alyp giderim. Şeýhu bir ýumuşmy bitirsene. Şu kagylary ulagamy gowşur da soň barda düşündirer diýäý. Söz berýän. Bu zatlaň aladasyny özüm ederin. Hiç gaýg etmeň. Siz uýam bilen çaltyrak gidin. Hudaýyň hak üçin çaltyrak boluň. Bolýa şeýhu. Bardyňyz habar edeberin. Uýam özüňe gowy etiretgin. Bolýa-da onuň. Bolýa sag bolun. Hoş. Şeýhu. Şahsiýetnamany agamy hökman gowşurgan. Gittik. Hani ilki bilen bu kağıtlara näme ýazylanly bir göreýin makaly. Lukmanyň keşbini oynamak üçin inne haçan gelmeli? Sen bärde mundan artyk gerek däl. Al ogry. Ogry. Gidiver. Şu ýerde sen oýnuň motorya, inni menki başlanýar. Şam, sen gol çekişin yönükeyim ansad ekeni, inni şu olun kömegi bilen başına da nähil oýlar getirjegime bir teredim makaly. Şeýle bir tomoşa toduraryn welin, öýüňiň diýwarlary çep tarapa dargap gider. Kulak as, maňa erte götermeňi beset. Näme diýjek bolýan bolsaň gönläp aýt. Siz entegem düşünüňiz okmy? Ähli imleňizi, telekeçiliňizi 4 bölüge bölüň, ýagny 4 paýlaň. Ýagny 4. Men maňa durmuşda ýol görkezip, maňa koltuk beren şol ägirt adamyň ogly bolmadyk bolsadyň, men bu ýerden sen gümüň çekip gowardym. Ana gördüňizmi? Siz maňa nähep ýerek aharlanýaňyz. Göýe bu zatlary näme aýdan ýaly? Bir Şam babunyň pikiri. Şam? Meňinim şey diýdimi? Owa, o maňa şu haty berip, bäri uratdy. Ine özüňi okap göräýin. Men maňa ananamok. Onu da özü nemin emlak bölüşmek gel samzıklaş iş barada haty berip biljegini asla ananamok. Bu galp, yalan. Onanar ýalylar. Kardeş, onanay, döwürler ýitgedi. Bugün Şam babu size şu haty berdi. Emma size o kulak asmasaňyz, ertirkün bir ýere kadiýetden çağır şatladym gelir. Bir kardeş, bu men sözlem däl, Şam babuň sözleri. Howa Şam babuňky. Ol hatymda şeý diýip ýazypdyr, okak göräýin. Yeniz men diýirkem, dogullanma. Men bilen zat bölüşmek üçin kadiýete gitmeklige ýol bermen. Men öz inilerimi hiç wagtym umjutmadym. Olaň isleglerini hemişe kanagatlandyrdym. Olar dinledim. Baýlyk näme? Nämejik? Ýöne kıyda. Maňa baýlyk gerekkä. Hey kardeşim, siz hakykatdanam. Siz hakda eşitişim ýaly keniňiz. Andy çiýan. Men ýagny Ramlal, ýaşaýan ýerim bolan şäherdäki bu öý şunun başlap Şamlalyň, Sohunlalyň we Mohun Kumaryň hususy ýeçiligi hasap ediler. Bu hususy ýeçilige men hiç çili dahlym, hakym hukum ýokdur. Men Ramlal dogonyň ulusy. Odaky diňe ödüme degişli bolan köni öýde ýaşaryn. Diňe ödüme degişli. Owa. Biýdin okan, jenat notarius. Beýleki şahsiýetnamalar bilenem tanşalyňa. Bar bolan ähli zatlar inni bölük boldy. Dema onzan ýüregim garly. Ölün bölmek mümkin näl. Bırak. Ağam. Yaman işeden betbälede ýagşylyk edenmişler. Men hiçat etmedim. Näme üçin maňa jeda berýäňiz? Ağam maňa baýlygam, emlegim, mirasam hiç adam gerek däl. Maňa diňe ağam gerek. Düşünýäňizmi? Oň barlygy. Men ähli baýlygym, oň aýagy idi. Men ähli mertebem.
Bu haqiqi baylığı terk edip men hiç gelip kalıp baylığı eye bolatım gelen ok. Moğun, yok ağam. Lakşmanım tergazançılığı Rama bilen bile gidipdir. Siz men üçün men Ramamsınız. Ağam öz Lakşmanıňyzy bu yerde ýalňyzlykda goýup gitmeň. Men bu yerde ýaşap bilmen. Men öz ýanyňyza alyň. Ağam, bu jibri jepa död gelip bilmen men ölerim. Han köşeşdeni. सीता को देता है राम सीता को देता है हर जन्म में ये बनवास जो है वो भगवान तो कैसा भगवान है पूछे क्यों ऐसे भगवान को क्यों कलेगा ये धरती का हटता नहीं टूटता क्यों नहीं आसमां टूटता क्यों नहीं आसमां Bu kulluk iş çayını hadapçı sen mi? Hawa hoca, Sen adın näme? mikir law meni anlamalar ýaly. Öğrenim ot. Beýle at men işleýiş usuluma juda laýyk gelýär. Han aýtsana. Aýdan sen maňa sen diňe adyň şeýlemi ýa ödüňem şeýlemi? Adymym şeýle özümem. Gödü çöp atyp bilmegi başarýanmy? Mümkinçilik beriň, bolany ine görersiňiz. Öğren ajaýyp. Aýlyň neçe? 1000 rupiýa, Ertirden başlap 2000 rupiýa alarsyň. dogurdanamy? Oğula. Yönü ilki bilen maňa Ramlalyň we dogallarynyň şahymçada neçerek pulunyň bardygyny aýt. 400 000 ne eýlek ne beýlek. 400 000 diýsene. Şeýle bir iş et gardaş. Ramlalyň hasabyndan 300 000 aýyr da Şamlalyň we şereketi hasabyna geçer. Haýdy Şamlalyň hasabyna. Ona şereket hojaýyn. Düşünmedim. Bu täze bir şereket gadyrdan. O döwletden millionlap kar seriştalar. Ana şoň hasabyna da sen her aýda 2000 rupiýa alarsyň. Hut bolaýdy hojaýyn. Näme üçin diňe 300 000? Näme üçin 400 000 baryny geçirmelermiş? Kezzaplıktan andıçyan. Sen hatta menem oğurlukta todana gardyň oturuverdiň. Men sana nähil akıllı ekeniň diýesim gelýär. Sen maňa näme üçindir odurluşmadyn kam? Hojaýyn inni duşdyňyz dämi? Şuňdan başlap 5 barmagy ýaň içinde bar. Yok. Hiç hili yağ gerek değil. Men onu kabul edip bilemok. Men 5 barmagym hem viskiň içinde var. Gita, Gita sen bilen men gürleşetim gelýär. Sen hem üçin açýan? Kulak asyň Mohan babu, meň ykbalymy diňe gara tegmiller ýazylypdyr. Biderek zatlar diýip durmaň betetsene. Hani öň bilen sana näme getirenmir bar? Ilki bilen gözüň yum gözüň ýyp bolýar. Islemeseň yumma. Seret men sen üçin näme getirdim? Biledik getirdim. Pul toşytla barlym bar ine sen üçin. Alany dakyn. Dul zenanlar biledik dakynmaýarlar. Şuňdan başlap sen men üçin keseki, menem sen üçin. Şoňa görä de görüşüp ýörmegimiz bet etmek gerek. Şeýsek ikimiz üçin hem gowy bolar. Gita, men sensiz ýaşap biljekdi. Taňryň hak üçin beýdimi? Egerde men ýeke ýaşamagy niýet edip başaran bolsam, sen näme üçin başarmaly? Gita, Kulak asyň Mohan babu.
Göğün bir aynadır. Çata çansoň bitýän näller? Görenin ham hyýal pany dünýede oňa ýürek berip ýakynlyk etme. Emma näçe jebir jepa berte de öz beren sözüňe ikilik etme. Ramba bu. Size hat var. Oğlum, Näme? bar gitdeci kat alyp gel. Al ne kaka katı? Bu nähili beýle bolýar? Ýok. Bu bolup bilmez. Näme boldy? Hat kimden geldi? Hat giýtaň ýok olan adamsynyň maşgalatyndan. Giýtaň adamsynyň dogan ony alyp gitmekçi bolýarlygyny ýazypdyr. Şunça ýyllar geçenden gel şun kun giýta ýatlaryna düşäşini nitene. Olara sen hat ýadan adälsiň-de. Yok. Belki de Gita yadandır. Gita. Gita. Hawa, Sen adamyň maşgalatyndan hat geldi. Sen olara hat ýazypmadyň. hawa. Näme üçin sen beýtdiň? Senne bide bolan hiç ýyly syla hormat kalmadymy? Haýtadyr bir hat ýazmazdan öň menden ýa uýaňdan sonra aýsaň bolmadymy? Zat diýmen. Ol bazna kaýıl boldy. Goý öz maşgalatyna dolanyp basyn. Men onu nädip goýýar bileýin. Adamsynyň öýüne kim durmuşa çykyp soňam gaýlar tarapyndan hoş niýetli ýoly guradylsa, şol gaýdyp barýar. Onu hiç kim uratmandyra. Olar bir-birini düşünýände de görmedik adamlar. Bir de surdäli alawçylyk şoňa düşünýän dokmy? Sita. Men nädip bu çağaçyk öýür görmedik, bilmedik öýme berip goýberýin. Men olaň kimdigini, näil adamdyklaryny, näme bilen meşgullanýanlyklaryny bilemok ahry. Doğanım. Görýän göle aýalyňyz boğalayda da diýmändir diýen kökeleri ýuwdaşyna wurteredim. Ýuwaşrak bol, birden eştäýmesin. Bolmasa kelläňdi ýekaja gylam goýmaz. Doğanım. Ýöreň, näme beýle duruýardyňyz? Ýebelliňmi? Pul getirdiňmi ýa ýene de boş geldiňmi? Ýani näme rani? Heýde men öýe eli boş gelmäge het edip bilermi, ha? Dogry, pulsuz gelse onu uraýmazmyň, ha? Näme? Men şey diýjek boldum, käwa şeýlede bolay ýa, pulaga adgadanýan üstüne de öýde sowuk garşylaýarlar. Beset bugun nahar ýerine taýak ýetiň elýämi? Al rani, anha bugun 99 rupiýa getirdim. Men munça kökünýden peýda boldy diýip sorajakdym. Onşordan biri ýok bolmy? Muňa serede menne ýok olanyň patatyna getirilen kökede nere biýäňmi? Diňiň özüňiz bugun gaty gyjak aldyňyz. Menem gaty ajykdym da, tüýjü kökede tilen dükanyň agdawlyk kökü bermekleri haýyş etdim. Ha, adawlyk diýip, Näme diýdiň? Yok, biziň üçin er ýarlar taýinadym diýjek bolýan. Näme? Meninne nahar taýýarlamalymy? Men baltym ýatyp işim gaýdyp ýörmükkä. Meninne naharym pişirmelimkäm, he? Aşganan kapat açık. Öýe önümler doğran. Hamir ýurum. Odam ýakynda batyrmadyr, gyzdyrmaşlaňyzy pişirip beriň. Ýöne köprek pişiriň. Menem gaty ajykdym. Hawa bu düşnükli ýöne ýekeje köke bide. Nire eliň tomlap gelýän. Zordan 2 kilo köke getirtdim. Entek özümem doýgarna iýemok. Köke ber dip ýürege düşäýdiň. Aşgadanmy boş araba? Näme diýdiň? Men boş arabamy? Ýoklu. Ol urwa diýdi. Elbette, urwa diýdim. Nemede? Urwa oğusynyň aňarsyna bize sadaka berdiler. Menem adamyňyza ikisi gowalar diýdim. Ýöne o maňa hiç gulak atmady. Hani dursoňlar muňa siňe kontdyra. Saltrak üfle. Maňa ýartym beräýsene. Seredim amuňa siňe konan zatlarym tamakinay. Gep deme kardeş. Onsuzum on gözleri içimden geçip barya. Oğuzı bizden kebap yasamaka şu yerden çaltırak götürülü. Han bol çaltırak gör.
Gıylar bilen suwagdan mahalım, Krishnamen üstünden güllü. Krishna yine üstünden gülya. Bar iki, ine de naharım tayyar. Eger de bu aydım kıylan adından näle sen adından aydılsa da onu bu aydım tüz cüpüne düşerdi. Sen näme tamakalla ya? Mene doğrusunu aytyan, kulağına kulak halka, burnuna da burun halka da, mağlayına da hal, köynüne mine çalış, egnine de hala sarı giy, şonu kut gelşine gele ayarsan. Tam kurrundan betetsene. Dipene berýän häzir. Betet. Depene veren, sen depene bermek için şürüp pandorlarıma döver yerler. Ecem pakir ölünü veri durmuşun mantık açtı. Koçelerde aydım aydiyat, öye gelip nağar işiriyat, koçelerde mehelle bize pul veriyat. Öyde orada fəxiz adam ayalında sadaka soran yal dilev almalı oluyat. Teretin kole. Näme äser etmelmiş? Hava görür yal näme var? Hanay? Bilýän mi näme gardaş? Sen bu gözlüňden men gorkamak. Ölüň göremez sen kawra haybat bırak bolsa gerek. Çeledenmi? Eşdiýäňizmi? Kuholin dogany. Siz o ýerde nahar taýýarlaýaňyzmy ýa diliňiziň keýpini görýäňizmi? Oz olam tapdy, eşdip durýdy. Baraly bolmasy erbet bor. Baryan, Rani, bar sen tek arasda howada gezmele, ýene 10 minutdan gylynjak batyrma taýýar bolar. Hödredi ber, erkek däli hili gullaýby. Näme tamahallaýaň? Sen maňa bir zat diýdiňmi? Yok Rani, keýde taňa zat diýip bilerinmi? Ýogsa da saňa ýerden näme diýen ýadyňa düşýärmi? Ýadyňa düşýärmi diýen men saňa? Hä, näme diýipdiň? Mum kele saňdygyny, kelle tä gadan ýaly, içi welin boş. Siz edil bir almany iki bölün ýaly. Eger on kelleti bolaldygyny böýde bardat başgaça bordy. Tamdykyň kurrun betet. Janym, sen näme diýipdiň? Men saňa çağalykda ýolan kiçi iniň aýalyny gitdi alyp gelýdim. Ine şu pulu alla, onu gidip alyp gel. Bu jaga tähelçe pul bilen nädip iki tarafa gidip gelip bor. Näme üçin gidip gelip bolmaz? Gidişin otlyň üçegine çyk. Gelini öýünden otla, seni arabada getir. Soň onun üçege mindirdi alla gaýdy ber. Düşündiň diými? Hani bol ýere uğra. Yine bir kelle ağırsı gelecek o. Eger olum şun ýaly bolaýsa, onu 3 adamlyk däle, 4 adamlyk nahar biçilmeli oro. Betetini. Elmidamy erbet tatbik edýän. Bar eşiklerimi getir. Kiri ucudan çilenmezmi? Ha okut şonu. Bolanmaly aşnay. Siz darık mangram babu. O berde gıydyňyz ýar bolup ýaşapdyr. O meň öýümde hut gıydym ýar bolup ýaşar. Gitmäge ruhsat beriň, gideli gıydym. Han getirip bäri. Ömrüň dok bolsun gıydym. Näme garaş edýäň daýda? Inni maňa bu dünýäde näme galdy? Perdeň bilen birinji gede gaýryşýas uýan. Bagtara uýan kä wagt ýatla görgün. Sen diýäniň näme? Ömürlük giden oga. Kä wagt gelir durursun da näme beýle? Wah inni gelmek nirede uýam. Inni bu öý bilen gatnaşyk gutordy. Men gidýän günämi geçin. Uyojugum. Feri, goýjy kogun. Hiç kimi ınjytma. Senem hiç kimi ınjytmagyn. Men senden köp zada öwrendim. Sen men sebäpli elmidama gaharlanmaly boldun. Mundan beýle hiç kim seni bir rahat etmez. Eger bilmedlikden sen göwnüňe degen bolsam, bagyşla meni, haýyş edýän.
bu siz mi? Hawa, şeýle aýallygym ýagdaýlaryňyz neçek? Oňot, sağ bolun. Siz bu ýere nädip düşüpýörsiňiz? Menmi? Gije unni diňe siziň ursal döwletiňiziň artmagy barada pikir edýän. Ram gardaşym dukan açyp ol iş edendir nöýdýär. Ýöne men pikirimçe bu işi bütün Hindistan boýunça ýaýlanlandyrmak gerek. Doğrudanam mı? Hawa. Yok doğan, siz değişen bolsaňyz gerek şeylemi? Diýäniňiz näme? Men eýem ministrlik bilen lalaşdym. O ýerde maňa siz haýyş edersiňiz-de biz ýerine ýetirmezmi? Siz diýersiňiz-de biz diňlemersmi diýdiler. Milyonluk gar tölegini desine razylyk berdiler. Ýene bir näçe günden siziň baryňyz puluň içinde ýüdersiňiz. Şeýle bir puluňyz köp bolar bolýan, diýwarlaryňyza nagşly kagadyň deregine hop 100lik kagady pullary ýelmäp bilersiňiz. Bu ýaşylyklarynızı nädip gaýtaryp bilerken? Ay diýarňyz näme? Azar edilmeň maňa hiç tat gerek däl. Ýöne goluňyzy bolýan gerek. Bu kagylary dolduryp ministrlige tapşyr. Ram gardaşym golun çekdi. Sizem soğanyň deregine gol goýup berseňiz, işler çaltöňe gider. Elbette, ruçka verin. Häzir ine alyň. O katyňyz gelýärmi? Yok doğan, o näme gerek? Siz näme seňden biziň behwidimiz üçin edýäňde? Men diňe ýagşylyk edýän. Hiç wagt ýamanlyk barada pikir edemok. Ýene matam maňa şeýle bolmagy öwretdiler. Bolýa dogan, häzirlikçe hoş. Hoş. Ine, hakyky erkek doğan. Ağam. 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 Kaka, Dayda, şaltırak gelmesem çağırın. Ece, Ağam, turun ödümü de gelin. Näme boldy? Mohan muňa näme boldy? O näme üçin özünden gitdi? Dayda, men gitmeli. Elbette gidersiň oglum, elbette. Yok, men häziriň ödümüne gitmeli edil şu wagt. Şu ýagdaýyňda nädip gitjek oglum? Inne bu ýagdaý gaýtalanmaz dayda. Bir dolu tozluk tuğmayak garlyk. Biziň şereketimiz dargady. Näme? O ýerde bergidar adamlarymyz mereke urap duran murtalar gerek. Ömrümde birinji gedek şeýle matkaraçylyk şereketimiň bozagyna nätledi. Ol dukan çağam ýaly ey görýärdim. Men nädip onu kedeki adamlaryň eline berip goýbereýin. Men onuň namysyny goramaly. Men hökmen bir zatlar etmeli. Siz gaýg etmeň. Bir çykarga tapjak boloýun. Ağam, maňa ýekece gedek pulja berin. Ähli iş maňa tapşyryň. Eger men şu päl ýaman kezzaplyň hakyndan çykmasam, onu iniňiz mogun nälerin. Ýogynyn. Iň uly baýlyk kyn ýagdaýa düşende gaharyňy düz gelmegi başarmakdyr. Şeýle pursatda ýekece nä dogry edilen adam adamyň bütün ömrüni külpeyekun edibiler. Ýeködüňiz köşeşini. Ağaň ýanynda ahyry. Näme darygyan? Gerek däl. Haçana çelli budatlara çydap geljek. Alym. Men ehli şaýt etdim şoň üçin. Bulary satyňda adamlar bilen hataplaşyň. Döwür näçe agyr gelse de hormat syýlygy diýen zat ýitirmellerdir. Adamlar bize bolan hormatyny ýitirdi. Sen öz şaýt eplingden mahrum boljak bolýanmy? Men dukanymy saklajak bolup sen bokurdoňdan ýapşy bilmen. Siz aýallaň häsiýetine näme bilet? Aýal maşgala gerek bolanyna adamsynyň mertebetini gorumak üçin bu şaýtepleri satmaga taýin bolýandyr. Aslynda ha şaýtepdiňe göz üçin daqylynýandyr. Şaýtepleri satyp ýene täzeden satyn alyp bolýar. Ýöne mertebeni ýitirsen boli, onu ýygyna gaýtaryp bilmersiň. Alyň diýýän men size. Howa, al oglum. Dostlar, şu gün men durmuş toyumy tutan günüm. Bu şatlıkly pursady men bilen deň paýlaşýanyňyz üçin siziň hemmeňizden gaty hoşal. Şeýle de şu dawarly pursatda soğan kumardan biziň dawaramyzy bedemek üçin ödüniň ajaýyp aýdymlaryny ýerine ýetirip bermegini haýyş edýän. Näme boldy? Aýdym-aýdymda. Sen nätikelle agajyň gülüni gözleýän. Men ýangyrly ýüregim bar. Menden ne de aýdymlarymdan şatlykly zatlara garaşma. Adamlaryň keypini gaçyrmak gerek däl. Yok, beýtmek bolmaz. Ýani ýok. Artist ýüregi ýanyňda bolmasa, oň aýdymlary adamlara lezzet bermez ahyry. Kulak as. Men gamgyn sözler aýdan,
Sana bolsa dinlemek kıyın düşer. Siz aydım aydıp berseniz bolýar, biz barını dinler. Bilýäňizmi men Haýyş edýän. bolýar. İsleyişiniz ýaly bor. हंसी हो जवां हो नशा हो तुम हंसी हो जवां हो नशा हो तुम मगर खूबसूरत भला हो तुम बेवफा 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 हो तुम बेवफा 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 हो तुम हंसी हो जवां हो नशा हो तुम मगर खूबसूरत भला हो तुम बेवफा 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 हो तुम बेवफा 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 हो तुम अरे संग दिल ये सितम क्या किया न मैं जी सका और न मैं मर सका अरे संग दिल ये सितम क्या किया न मैं जी सका और न मैं मर सका सितम करने वाले बुरा हो तेरा कभी माफ तुझको करे ना खुदा बेवफा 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 हो तुम बेवफा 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 हो तुम हंसी हो जवां हो नशा हो तुम मगर खूबसूरत भला हो तुम बेवफा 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 हो तुम बेवफा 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 हो तुम क्षमा बन के जब से तू घर में जली जना में जला दिल गली जिंदगी क्षमा बन के जब से तू घर में जली जला में जला दिल जली जिंदगी कयामत तलक तू भी यूं ही जले मगर वो कयामत न आए कभी बेवफा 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 हो तुम बेवफा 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 हो तुम हंसी हो जवां हो नशा हो तुम मगर खूबसूरत भला हो तुम बेवफा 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 हो तुम बेवफा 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 हो तुम बेवफा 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 हो तुम Yer binämetdiň.
Ağam, men dele gitmekçi. Dele mi? Owo. Nemçün? İş görlemäge. Entek men dirkem. Eniz men dirkem. Meňinim hiç kimin eline işlemez. Seninle ağın üllü hasap edýärmi? Yok, beýdime wer ağam. Belki Hudaý sizin barlygyňyz bizi hemişe aman saklasın. Ýöne ağam, siz meni esoýa galdyrdyňyz. Inni maňa da aýak üstüne galmak pursaty geldi. Seňin iňem inni durmuşyň çarkanlykly ýollaryny öz başlyk ýöremek öwrenmeli ahyry. Çağalar ulanandan soň ena tasyna kömek edýär, hyzmat edýär. Siz maňa şol mümkinçilikleri bermermisiňiz? Maňa gitmäge ruhsat beriň ağam. Sizin özüňiz hem çağa kaňy durmuşyň ähli kynçylyklaryny, ähli ýüküni öz gerdeninize çekipsiňiz ahyryň. Men indi çağa däle, ýigit çykdym. Näme üçin men öz ağamy maşgalamyza kömek edebilmem? Gitmäge ýyhtyar beriň ağam. Şam bilen soğana meni şeýlede ýeke goýdular. Diňe sen galdyň. Indi senem gitmekçi bolýar. Ağam, men diňe görer gözden daşda bolýan. Emma yüreğim hemişe sizin ýanyňyzda ahyry. Sebäbi men her bir damja ganymda sizin maňa bolan söýgü hormatyňyz ýatyr ağam. Ağam, bu zatlaň bar iň soňunda öz gadyr gymmatyny ýaşar eder. Men hormatsylyk diýilýän zat edil ağamyň hormatsylygy gazanşal munasyp gazanatym gelýär. Siz maňa diňe ak pata beriň ağam, maňa ak ýolardy edin. Ey gurcuzuk, nämeteň iliňi sanokmy ýa iliňi ketmek bagladymy? Tutuş gün weste agşam düşüp gelýär. Sen şu wagtda çenni 5 kilo da buğdaýym uwat ýetişmädi. Men boşa turamoga uyam. Ýöreýäňiz de meni işleýän. Eliň bilen uýamyň ýa diliň bilen uýaňmy? Näme aňalyp dursaň? Neme gelneje, men gat ajykdym, ýere bir zat bersene. Nahar gerekmi? Öýüňe şuňal ojokda ot ýakyp bilmeýän iş ýakmady gyýdy jagady gelerde öýüňde iýdir nahar bolarmy? Bu uýança onuň derrew al. Hamiret, onun gyzdyrmaçy işir. Bolinne durmada tiz bol. Uyam, men gyzdyrýan. Hiç tat etmejek bolup fırkawlaba içdiňmi? Bol, gowluk bilen işe başla bolmasa başyňa şeýleler oýun getirmelin. Betine fırkawlukdan açylaýarsyň. Desesene gelneje, o ýaragsyz ahyry. Bugun nahar özüň işrätini. Men işirmelmi? Oňa negsiň agran kişi bolup meni işlemäge mezbur etjek O bolýarmy? näme tagyrmaty? O gyzdyrýar ahyry gelneje gör. Gyzdyrýamsyň hamana, gyrgyn ketel bilen ketelläňde saňa näme bolar edýän? Näme oň tarapyny çalan bolýan? Aýa olan sen nerede? Bardım. Eşdiýäňmi sen meni? Kak seýdeşim ýaly ýerre geldim. Köpeklenmedi men näme hyzmat? İlki bilen täzelikde peýda bolan garnaşdymoňa teret. Odal kıyaşan ýerine ödün ýeňne salyp baripdir. Bärik gelben bu jagada göz gyzdyrýar. Indi muň başyna aýlajak bolýar. Näme diýäňiňiz gulaňyz bereşdiýärmi? Men onu gelnejem däl. Hatda kiçi uyam hasap edýän. Eger dogan gatnaşygyna töhmet atjak bolsaňyz, soň gaty ökünmeli bolsaňyz. Näme? Şu albasy üçin maňa tetin atalýarmy? Şeýlemi? Şu wagtda sen adamy maňa buýrup bilenok. Şoň üçin men üstüme heňkirýär sen kimmisin? Häzir men gowy edip muň temmitini bir bereýin. Saklanyň beýtmäň. Beýtmäň aýallagyn, beýtmäň. Oňa azar bermäňe. Sen geleliňler büyük rahatlyk açdy. Hatta adamy maňa jogap bermän başlady. Emine ho, garanky ýaly bolup semelip dursaň ay. Näme üçin sediň çykaraň ok? Näme üçin o görgüliň arkasyna alaň ok? Aho, dogon. Barimyň başymda ýetjek bolup geldiňmi? Hani ýekejämide bir gyýa göz bilen teredip görsen, edil göýüň oýup taşlaýar. Düşündiňmi? Derrew öýegirde işleň bilen bol. Bu wagtda seni hiç kime azar berenlerdir. Ýöne men şunu şeýtmeli boldum. Eger kimdir biri men garşyma gideýse menden oňullyga garaşmasyn düşünüklimi? Düşündiňmi? Näme gözümde ýaýjak bolýar? Men edip biljek tadım ýok. Hatta geçem gyssansa jan hogunyna ýolbar söýüp goýberýärmiş. Ýöne maňa aýalymyň garşyna gitdiňe göri. Ey Hudaý. Gece bu näme? Bugunem gaýnadylan tuğmy, göýgenim ýokmudy? Mene oğlum Tanrı'nın berýän nigmatlaryna şükür edip gelýän. Ece sen bilýäňa, kakam kimiz göýgenimsiz bişirilen tüýüni halamdyga, kakam ýam naharlanymy? Etiligedinmi ece aýsana?
Me al Ece. Sen bu pullarını nereden aldın? Ay yöne tapaydım da. Al Ece al. Sen bu pullarını nereden aldın diyen. Ne emedim yan? Nereden aldın? Ayt, cevap ver. Cevap ver. Sen oğurluk ettin mi? Oğurluk ettin mi? Geple. Nem için cevap verin o? Bol derle cevap ver. Sen bu pulları nereden oğurladın? Cevap ver diyen. İşlep kazandım Ece. Men o pulları hiç il oğurlamadım. Men öz zahmetim bilen kazandım Ece. Ne mi? O Ece. Men 2 hepte vermekte gatnamak. Öyden mektebe deyip çıksam kazanç etmeye gidiyen Ece. Sana veren pullarını men öz zahmetim bilen kazandım. Bağışla beni oğulcuğum. Bağışla beni. Ayşe diyen bağışla beni. Moşi. Etrafın hatası yazdı. Dayı ne oldu? Keresini Moşiramın hatasını alıp geldi. Onun ödünü yürüdü. Sen neme? O bir de bir daha duyduracak böyle. Bolmat iş olaydım ka. Yürü Moşi. Menem siz bile gidecek. Menem sizden kalacak değil. Ram, oğlum. Oğulcuğum. Ey Tanrım. Ol ödünden gidiptir. Kömöge de göreyim. Cenab Lokman. O neme geplen ok. Beyle yağday köp duş gelýär. Haçanda inçe duygulu adam güýçli darby görse, ol geplemedek bolýar. Hiç saat geplep bilmeýär. On öňkü haddine gelmek üçin näçerek wagt gerek borka? Bir zat ýemek kyn, Lukman keterini bejerer. Emma köňül ýarasyna melkem tapmak kyn bolar. Ýöne umytdan düşmäň, oňa gödüglek bolun. Özüni rahat ýöri etmäge çalyşyň. Mümkin bolýarsa ony biňjalyk bolmakdan gorap saklaň. Men bir näçe dermanlar ýazyp bereýin. Köpi çaltyrak satyn alın. Ýöne olar bärdine tapmarsyňyz. Şäherden getirmeli bolsaňyz. Ol yarandan men gittim. Sağ olun. Sağ olun. Ey Tanrım. Indi näme etmeli borka? Şeyhu, nemeler istiyorsunuz? Siz bana öy boşaltma buyurýaňyzmy? Ýa-ni ýakyna siz bana sizi şu öýüň hojaýyny derin diýýärdiňizle. Bugün bolsa meni şu ýerden kowýaňyzmy? Men muňa nähil düşünmeli? Bilýäňizmi näme hanım? Sen adyň nämedi? Ören ajaýyp. Indi men adymy unutdyňyzmy? Etçe galacın yok döwür şeýle. Adamlar öz enatatynyň adyny ýatdan çykaryp uradylar. Sen bolýan men üçin düýüp göder keseki. Ýöne howa ýadyma düşdi hanım Sohon.
Düşünýäňizmi, hanym soğan? Siz maňa ananyňyz, men zähmet çekdim, emma uğruna bolmady. Bar zähmetim puja çykdy. Beýle ýagdaýlar gaty köp bolýar. Inniki edek yine maňa ananarsyňyz, men yine zähmet çekerim. Mümkin şonu çekilen zähmetin bar puja çykybym durmaz. Şol bolan ýerim bolar. Onsoňam öýçün göz ýaş etmem yine gurar. Aslynda öý diýmek näme? Ykbalyň sahawaty şoluluk ýağmur ýagar da yine de bir täze öýge görer. Ýöne men bu öý taşlap nire gitmeli? Men hakda da pikir ediň. Maňa nediň agsyn dogun. Sen nämçin birden garaýşyň üýtütdiň oturuberdiň. Nämçin birden üýtgeýdiň? Yok, ayarlığın yok, men ütgäm ok. Sen ýagdaýyň durmuşyň ütgödi. Men düşünem ok, näme üçin siz heniden bu ýerde dursuňyz? Hani barıňda bilen goşgalamlaryny daşaryk taşlaň, çaltyrak boluň. Buýrulan iş ýerine ýetirmek gerek. Utançsyz. Gadyr bilmezdiýse, öz derejeňi unutdyňmy? Ramba bu seni bu külbeden alıp çıkıp Ulluqan ağoyun gelin edip koydu. Adamlan gep gurrununa ähmiýet bermen, o seni Lukman ýigide durmuşa çıkardı. Sen bolsa baran öýüňe bagyt, şatlyk paýlamaň deregine, men hojaýymyň awraýyny ýere çaldyň. Şudatlar göremden ölen bolsam gowwardy. Men günäm geçin kaka. Men gatul ýalňyşlyk goýberdim. Kaka men başlam. Bar zadyň ýogyna ýanaňsyň, ötünç soramagyň näme manty var? Dört tarapyňa açyk gidiber. Men öýümde sana orun ýok. Maňa beýle gyzy gerek däl. Häzir özüne şu ýerden ugro. Beýdime gurin kaka. Haýş edýän, gerek gel. Isleteňiz meni öldürüň. Islen jezaňyzy beriň. Ýöne meni bagyşlaň. Ýekejede günämi geçin kaka. Seni bağışlar ýalyn men kimmişim? Ýerde ötünç sorasyň gelýän bolsa, hojaýymyň öýüne gideli. Oňaýyna ýykylly günäň geçip bağışlamagyň tory. Egerde ol seni bağışladygy, bolmasa da men seni öz elden bilen öldürün. Soňundan özüm helak ederim. Ramudaýy geleýdiňizmi? Beýkem, men sizi habarletmäge geldim. Şeýh babu keçe geliniňiz arlap tutuş öý öz adyna geçirdi. Geliniňiz öýden çykaryp gowdy. Meni bolsa işden boşatdy. Näme? Gelin ýerede? Kakasynyň öýüne. Ey Tanrym, öý elden gidipdir. Eýsen bir ýagdaýlar adamyň ýarawsuz wagty ýüle çykmalym diýdine. Beýkem, hojaýyn näme boldy? Aýtsaňyzla. Terede Ramu, ol özüne gelip bilen ok. Derman almaga da pul ýok. Al Ramudaýy. Beýkem. Şunu satda oňa derman getir. Yok beýkem. Bu siziň toý şaýsepiniz. Tanrynyň oňlan zady, men ony satyp bilmän, beýkem. Ramudaýy. Men ýerdäki Hudaýymy halat etmek üçin hatda Tanryň oňlan zadyny satyp bilerin. Men öz hojaýyny beýle ýagdaýda göresim bilen ok. Ramudaýy. Bu mangal sutrany ekitde sat. Ýok aýallygyn. Siz onu satmalysyňyz. Hawa mehrem uyan. Eger Hudaý ayal nikasynyň güýjüni ýitirse, onna ahir zaman gopar. Siz men maşgal boljagymy halat etjek bolup, özüňiz jebir çekdiňiz. Emma men samsyklyk edip, size näme dogry düşündirin. Maňa siz üçin hyzmat etmäge ruhsat ediň. Adamyňyň halas bolmak üçin meni ähli zadymy gurban etmäge taýýar. Ine alyň. Munam alyň. Bular satynda derman alyň, hökman alyň. Uyan, siz näme edip dursuňyz? Bu zatlaň baryny maňa siz berdiňiz. Eger men hatda ganym satyp adamyňyza kömek edip bilsemem, özüm batyl saýardym. Maňa öz borjum berjay etmäge ruhsat ediň uýam. Haýş edýän. Men eden günälim üçin jezam çekdim. Men öýmem, maşgalamam elimden gitdi. Siziň düşen ýagdaýyňyzda diňe men sebäp boldum. Men siziň öňüňizde uly günä etdim uýam. Bağışla uring meni, bağışlaň. Bağışlaň. मुझे माफ कर दीजिए. तुमसे प्यार करता
Deň bolup duruşuň näili? Näme maňa beýle çiňgerip terediýäň? Kardeşim, sen şu gün birinci gedek el götürdün. Belki Hudaý götürlen el aşağı düşmesin näherine. Şu gün sen ahir soňy öz mertligiňi görkezdiň. Şoňlan birlikde de gorkak däldi, batyrlygyňy subut etdiň. Bu işli ellerini edil kılçalı edip ulan kardeş. Öýümüziň içinde ören köp adalatsızlıklar var, olar ýok et. Rani erteden akşama çeli görgülü gita, degirmeni un görüp ona adar yamanını veriyor. Uyam halat et kardeş, halat et. O bizim öz kıyıcıgıyım da ahiri. Eğer pukaralan oyunu şunyalı adalatsızlığa yol verilse, garip pukaralan mazhar ediligi olmaz mı? Bugün garip pukaralan namus sen elinde. Tanrı'nın hatırı üçün ehli gücün cemlede kimsi dilen görgülüydün namusunu orap onu mazharçılıktan halat et kardeş. Hole. Sen men askansız ellerimde güç kuvata yordum. Menden jaýdaňjyňlyk duýgusuna ayırdım. Inni seret bakaly. Bakalzyň güýjüniň öýdäki ähli zatlary özgördi berşine. Ýörgideli. Öýe baransan gorkaýman kardeş. Ýok, gorkman. Yolla Bajran Bali'nin adını gaýtalak gittin bolýarmy? Bajran Bali, Bajran Bali. Bajran Bali, Bajran Bali. Ayarlığın. Näme gerek? Bu telegramma kaçan geldi? Öňün elli. Öňün? Onu hem çün maňa aýtmadyňyz? Hani sen teýeňi petel, güýdüň bileni meni haýtdyrjak bolma. Bolmasa gaharym gelerdi, güýdüň hanasyndan çykaryp goýber. Düşündiňmi maňa? Şu güne siz meni öldürseňiz hem, näme çün bu telegramma barada maňa hiç zat aýtmadyňyz diýip sorarym. Handur. Bajran Bala Şöhrat. Bajran Bala Şöhrat. Bajran Bala Şöhrat. Yine yekece tezir aýdyp gör. Bu iş ýakma diýalta gije unnediňe iý biçip aýlanan bolup gör. Garnaşym ne taglapdyr diýen bolup, görmüň basga düşen bolşuny. Deň ennamy kulogram eder nädir? Bajran Bala Şöhrat. Häzir men seni gowjy edip aklyň aýlandyrar. Handursun şu taýagy maňa ber. Bu iş meni bitireýin. Bajran Bala Şöhrat. Ennamyny kulogram edeýin. Senmi? Senne bu taýa götürmäge güýç barmy? Bu eller bugün köp ýyllyk ukudan soň oýanyny han aýyr. Häzir bu elleň hiç bir taýakdan kim dälligini gözüňe görkedeýin. Han bärik ber. Ber. Ine al. Şoň ennamyny awat derge almadýar edip gowjy edip merkini ber. Şey derin. İlki bilen urup keýipden çykaryn, gowjy edip ýenjerin aklany aýlaryn. Gaýdyp hiç wagt üstüme henkirmedi ýaly derin. Şey edem holy. Bajran Bala Şöhrat. Hawa Şöhrat. Bu näme etdiň mollay? Bu näme sen meni urýan? Men saňa näme etdim? Urma meni. Diýeniň näme diýen? Meni urma. Sen näme aklyň ötködümi? Aklym üýtgän oklo. Birinji gedek öz ýerine bardy. Oy Ececan, oy Ece. Ana diline iýetçilik etmedin. Uyam ýene sewermiň ha? Aýtsana, ha? Sen töwürüňdäki adar ýamanyny berdiň. Giýje günni sen hyzmatyň edip gören bu modelde artarap, galaýyslarmyň? Jogap ber. Oňaýsaňyzlar, aýarlagyňmy güdük daraşmasyn. Senin bolşuňy näýli? Bize oňulen şu güni hemmämde agar berýän üçin belli kulu haklaşmakçy bolýar. Oňa entek şu da adyr. Hawa at. Berekella kardeşim, berekella. Men sen bilen ýaşan hem mundum üçin haklaşmalyryň. Entek jagy 5 mund üçin haklaşdym. Barýogy 5 mund üçin seni ýene 3 ýyllap şeýdip ýenjer. Şonny men ýüregim köşüşip, göwnüm giňer. Urma meni. Bağışla meni. Men sen näme diýteňi deýin, taňa gulak ataýyn. Şu üýde hyzmatkar bolup ýaşaýyn. Ýöne meni urma. Ýalbarýan, meni urma. Urma meni, urma. Maňa ýalbarma, bar. O biçare gyýdyn ötünç sora. Bar diýen taňa. Bağışla meni aýarlagyňjygym, bağışla meni. Ýok, ýok, diýeniňiz näme? Gaýdyp men taňa hiç zat diýmen, hiç wagt sen göwnüňe degmen.
Ay diýanyňyz näme uyam? Siz menden ula ahyryn. Tädiriň ödünni odolky edýän hokka balygyny taşlajakdyňmy? Şu öýde adam tyna mehrem aýar bolup ýaşajakdyňmy? Ýylan diliňi bolsa ebedilik gulpasyna saklajakdyňmy? Töz ber. Men söz berýän, şu günden başlap düzelip başlaryn. Hemme zady siziň aýdyşyňyz ýal ederin. Gördüň dämi? Aýtjygym. Näme diýjek boldun? Dogonjan. Meni uyamyň ýanyna alyp gidiň. On adamsy agyr ýagdaýda ýatyrmyş. Size ýalbarýan. Men olaň uýuna alyp gidiň, haýyş edýän, ýalbarýan. Bolsun nähili aýallogan, ýalbarmada talap et. Uyolar öz erkek dogonlaryny arkada gaýmallarlar. Olaň gollawyndan peýdalanmalylar. Men seni elinje öňe deltip gaýdaýan, şele dälmi? Kole dogry aýdýa. Bar goşlaryň jemläber. Ýöne ýüzüň ýuwmagy ýatdan çykaraýmy? Durşuň gözi ýaş bolup durdyň. Bar. Sen näme ankaryp durdyň? Häziriň özüne tüýjü köke satylýan dukana gitdi. Maňa 2 kilo köke getir. Bu näme etdiň ol gardaşym? Näme? Onu ýene kök almagy guratdyňlar. Ha o ýöne bu edep biziň ölümi diýeriz. Ağamcan. Näme mollugy? Size näme molly? Siz ölmeliäsiňiz. Biz sensiz näme edip ýaşarys ağamcan? Ölme wöriň. Utula wöriň ağamcan. Gita, bollet. Oy ağlama. Hemme zat uňut bor. Sen geleniň gowalaydy. Lukmanam oňa taman gutulur diýdi. Alad etme. Goý ber, neçiz, goý ber. Geh, şam ýalla. Goý ber meni. Sizi kimi verdi? Kim uğratdı diýen? Jogap ber, bolmasa häzir bok taşlaýan. Aýdan şihuy berdi. Şehumy? Owa. Mohan, näme bizenmi? O nähili? Iniň bolýamşym. Öýde argatdyň, dogon-dogondan aýyrdyň. Şondan soňam inim diýen bolmagy utanokmy? Men hiç aýdamok inim. Sen näme gurulny diýen? Yalan söýläp, ýeden işleň ýaşarjak bolma. Ýeýse şehudan haty berip bölüşmegi talap eden sen näme? 2 minut Mohan. 2 minut. Bu zatlaň bary şihu şitlaň işi. O meni mara goşdy. Ýylymyzda öz bet niýetlerini amala aşyrmak üçin men şam bilen şäherden uzakdaky daglary uratdy. Mohan, beýik taňry şitla gulak atyp oňa kömek beren üçin meni eýýam jezalanyrdy. Men göwremdäki çagam ýitirdim. Şehu? Ne? İkisem halat bolmy? Baryňyz al kakdyň siziň. Benim işim aýtdy. Eger olam ikisem polisiýa ýüzi tutaýsa, onu ýokman. Näme boldy? Polisiýa sen bilen soň gurlaşar. Elki sen bilen özüm haklaşar. İnsigim, geleniňiz gowalaydy. O meni ýetişmekçi bolýar. Inim bolşuň näýile? Inisi aýalynyň dogany şey durarmy? Muny kulawrun edip itden öňüne oklamaly. Mona andyşýan. Nämeden bolsam diňe segdek hüdüň üçin etdim uyojum.
Diýeniňiz näme? Şeýdi urlyamy? Ine şeýdi urlya, şeýdi we murlya, ine şeýlere murlya, ine beýdi we mursoň bolýa. Durwakal urrum tugurum toň biri diýseni. Ine bu ul agamyň kalbyny weýran eden üçin. Bu bolsa gelinejemiň dökün göz ýaşlary üçin. Ine bu bolsa agam şam üçin. Turany, sen barymy kötedin. Bu bolsa meniň adymdan. Bak, bu filmi. Bu adamlaň meni ýersiz ýere ýenjip duruşlaryny görýärmiň. Kaka bu dogan değil, duranca bir cella. Mana, şeytil. Doğruň aýt. Sen ýene öňküňe başladyňmy? Näme üçin bu şeytan meň öýümde dogullyka? Jogap ber. Dayıcan, onu öldürdün ama hazır, o bizim kocaluğumu dargıptı. Men bunu hiç kaçanı bağışlaman. Daý. Bu kezzap gatym mekirlik bilen bizim öýümde dergidagyn etdi. Dukarlymyzy tozdurdy. Ulagam owa göçüp gitmäge mejbur boldy. Men gadan jetmäge gitmeli boldum. Häzir agam Ramyň näýli ýagdaýdadygyny bilemdi ogam. Mohan, Ram häzir gaty agyr ýagdaýda. Ram agyr ýagdaýdamy? Owa, men telegram aldım. Şoň üçin hem şu ýere geldim. Haýdy men Ramyň ýanyna gideli. Bu haýwany ýanyny bilen alyp gideli. Çaltyrak gidelim, görüm. Ağam gözüňizi açdyňyz lan. Haýşe diýen ağam. Ağam. Gözüňizi açdyňyz lan. Serediňine kim gelipdir? Ağamcan men berdi. Şam gelýärmi Şam? Ağamcan. Ram Seret. Bugün hemmemiz seni görmäge geldik. Tabii heppe bolsa öz eden işini ýokun. Onu bağışla. Hani ötünç doğru. Bol. Ram ağam. Bağışlan meni. Men sizin öňüňizde günäkär. Bağışlan meni, bağışlan. Haýşe diýen. Ağam. Ağamyň ýagdaý agyr öýdýän. Men gitmegim gerek. Eger derman içmeseňiz, nädip gutularsyňyz? Olaň hemmet şu ýerde. Soğanmy? Olam häzir geler. Ola ýem ýolludyr. Ağam, gelnece. Bu näme mollugy? Ağam kiňiden näme bolýar? Gelnece, ha? Ağam. Size näme molly? Men size şeýle ýagdaýda görenimden ölen bolsam gowy bolardy. Men öýümde şähere gaýtdym. O ýerde siziň owa gideniniňi eşitdim. Ýaryk gelsem hem ölin. Aýdyň ahyry bir ýerde nämeler bolup ýör? Hiç adam bolanok. Haçanny döwür agyr gelenine adamlaryň durmuşynda köp kynçylyk ýüze çykýar. Näme üçin onu bilemok. Ýöne oň ýüregindäki ýara onu bir adam gürlemedlige mejbur edýär. Hamala diýersiň onu bir agyr bela beter basýan ýaly bolupdyr. Ýeri ala depdi. Bu zatlaň hemmeti men goşoklugymdan şeýlede gorkoklugymdan boldy. Eger şeýle bolmadyk bolsa siz bu ýagdaýa düşmezdiňiz. Ayallığın, men sen hem maydanda atlan getirdim. Durun. Esaklanın. Sen bir öýde näme işleýän? Gaýyn öýündäki geliniň etmeli işlerini edýän. Geliniň? O nägili geliniň? Kimin geliniň? Sen gelinelle arwak, apat, başa düşen tawky. Sen bu öýüň botagodundan ätlen günüň batly maşgalan aşyny awgatdyň, tutuş öý tozdurdyň. Men agam nägüllere saldyň. O bugün sen tagallan bilen ölümüň öň ýanyna ýatyr. Inni bolsa sen bu hojalygyň gelini bolmagy geldiňmi? Ýok bol şu ýerden. Ora diýen men saga. Bar gümüňi çek şu ýerden. Soğan sen nämeler diýýäň? Men sözüm bölmem. Men bu arwagyň güýdüni göretim gelenok. O öýüň işigini ilkinji edip ayak batan madyna diňe bir tatyň ardygyny etdi. O men gelinim hem gyýdym. Atasynyň gyýdyp bolup bildimi? Inni siziň gyýdyňyz bolar ýaly. Bu ýylan ahyryn ýylan.
Onu öz söýgün ken mekrin bagş etme. Bolmasa o senem ýugdur. Sen ne integen berdi durmun. Gummol şu yerden. Men günäkär. İsleýişiňizçe jezam beriň. Ýöne men bu öýden gitmen. Yer nämetseňem sen öýden gitmeli bolsun. Şu öýden diýre çykman. Men bu öýe kejebe bilen geldim. Tabat bilenim çykyp giderin. Sen ýaly päl ýamanlaň durmuşa çykmaga da haky ýokdur. Eger tow edip öz günälerini ýumak isleýän bolsaň, ölüm tabydyň özüň otludy üstüne de geçip ýat. Soğan sen diýen daqlaň Näme bolupdyr? Men aýdýarlym näme telekmi? Bolýa. Eger siz şonu isleýän bolsaňyz, diýmek şeýle de bolar. Şila, edýäniň näme? Gerek del päfel berme. Edýäniň näme İyi de diýen? çekelim o tomoşa görkezme gowy ýere. O näme ödüni hele geder öýdýäňizmi? O diňe kesekiň öýün dargytmagy, kesekiň bagtyny ýatyryp rahat durmuşyny bozmagy okdy. Şila, sen edýäniň näme? Şila, edýäniň näme? Edýäniň näme? Oýlansyn. Etmek olu güne. Hiç il günä däl gelneje. Müň ýaly arwagyň helak bolmagy günä däldir. Şila beýtme gori. Şila, Oýlansyn. edýäniň näme? Goý ber meni. Zor berneje. Goý ber diýen. Goýol ýansyn. Müň ýaly jadygoý alwatlara geregem şodur. Agyr soňy ondan dynyp azat bor. Goý bersene. Ýok durun. Men seni goý bermen. Goýol ýansyn. Yansa yanıplar geçtin. Onu halaf edin. Ey Huday, binem molluğu, soğun, ayrılýan taňa. Binem etdigin, ey Huday, nämeler bolup ýör, ey Tanrym. Gelneje, degme goýol yansın. Goý ber meni. Şila. Soğan. Yok. Şila. Tağaman ağırlığın mı? Hiç tat bolmadı değil mi uyan? Sonsuz bişir ödeseni. Şu don yürek kişi men ineyim mi ki? Men gözümün ağırlığına gelinimizi öldürmekçi miydin? Eger şuun kugun men geplep bilmeýänim üçin sen göwnüňe gelen edip ýören bolsaň, ertir men öleýsem onu. Ýok agyn beýdimen. Men bu zatlaň baryny siziň diýerge almaňyz üçin etdim. Diňe diýerge almaňyz üçin, men üçinmi? Gowa agyn. Siz eňiňizi Lukman edip ýetiştirdiňiz. Lukman bolsa geplemen ýatan agyr hastan düşeginden galdyrdy. Men sen näme diýjek bolýanyňa düşünemok. Agyn. Ýany şu ýerde Şylany görenmädimi? Men kelleme bir pikir geldi. Siz hemişe söýgüň diline geplep, duýgulaň diline gowy düşünýäňiz ahyry. Şoň üçin men ýürütelep şeýle bir ýagdaý döretdim. Netijede şeýle ýanky işler etmäge mejbur boldy. Agam. Emma siz baribir meni ne doğru hereket eden hata edýän bolsaňyz, onu meni bağışlap görýän agam. Sohun. Nedir ömür boyu? Çeken tehmetimin, ihlasymyň, anamyň size siňdiren, ähli söýgüýümiň miýwetini görüp durun. Sağ bolýan. Meni jigim Ullukan Lukman molly. Geplemen ýatan agatyny gürlemäge mejbur etdi. Özüniň ölüm ýastygyna ýatan agatyny aýagy üstüne galdyrmagy başardy. Sen dogurdanam agyňa täze bir ömür togat berdiň. Emma beýinmezsel. Sen maňa ýene bir käbirdatlar togat etmeli bolsaň. Emrediň agam. Bu biziň gelinimiz. Bu biçare eden etmişine tövbe etdi. Bağışla onu. Kabul et. Günahını öt. Ağam. Inni sizden bize bir soğuk dedin. Men mi oğu? Geytanam bu öýün gelin edin. Onu moğon alıp berin. Men buna ozalam deyip diyorum. Yönü şu gelinecek bir hili görüyedi. Onu radi edin. Bolýa diýeň de. Isleýişiňi diýal edin. Sıklamasana ho.
Utananmalı ya. Eyvek, samsık yine başladı. Özüň samtyk. Han maňa deg ömür var. Entegeme samtyk käfiýetlerini taşlamadyň ol. Şol ýerde asyllyja gyzy gördü de derre oňa laqatyp başlady samsyk diýseni. Gyz, han şo gyz nerede? Ine sen garşyňda dur. Şo gyz senmi? Sen indi men aýalyma. Indi men sana näçe çegedek laqatsam aty bermeli. O näme diýdiň bolly? Egerde men sana hiç ýyl laqatmasam, o ýerde oturan adamlar gelir de men urup başlarlar. Hakiki adamlar. Hakyky samsyjakda. Film Türkmen telewizionynyň Altyn Asr Türkmenistan teleýýaramynyň terjime bölüminde türkmen diline geçirildi. Filmiň soňu.